Salam, hormatly vatandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapar ağa, Aydın, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam Kemine Aydın. İyileşler salam. Aleykümselam. Satar ağa kendine. Ova, iyleşler. Bugün soralarınıza cevap. Her hepde boluşýaly. Sizin soralarınız tayarlan ya da şu wagt aklınıza gelecek tapat yok. İslendik soralarınızı yazıp bilersiniz. Aa, Indi soralardan öňürte bizim yarım saatlik bir dememiz bolýar. Iyleşler bilýäňiz. Bu aktual meseleler ya da temalar boýunça çykyş edýäs. Şu temalardan bugün Sapar agany gürleders köpräk. O näme diýip sorasaňyz. Sapar aga Tokayew bilen demän deňeşdirip berjek diýdi. Şonuň üçin sözü Sapar aga berýäs. De Yarım saat içinde. Ova kendini yarım saat, başlatıyor. ova yarım saatdan. Yarım Geçme. saat içinde de yine iyileşlerden like basın. Birem paylaşıp bilen olsa paylaşın videonu. Yankı YouTube son yalıp algoritmi işleyiş şekli. Böyle bir ne için like basılıp ne için aktif olan olsa izleyiciler. Ne diye recommended. Yani böyle Hödürleýär YouTube algoritmi hödürleýär sizin Yani türkmenlere gidip Türkmenlere düşündürmeňize gerek ýok. Göne YouTube'a giren wagtda öňünden çykýar. Türkmen bolsa. yani Türkmenlere hödürleýärden olsun abi işte algoritmi. Mawa. Sonra Çin'e sollardan Mehmet'ten, Erin'den sonra etken katı edilen işlere doğru konak olacak. Doğrudan hem şu bizim gepleşiklerimiz, gurrunlarımız şulara gerektiğini bizim duyup o biraz hüvvetlenmeli bolmasa o hiç kime gerek gel bizim takıl okap öğrenýärlik deme duyu emele gelýär. Şoň üçin dinleyijilerim biraz aktif bolmalylar. Ýa-da okuwçysyna görä molim käwat. Çeýlerek kany. Owa indi Sapara de Tokayew medal dakjak bolsa Putin medal daktyrmady, almady. Medalna garşy çykdy. Senin medalyňa men bätäçligim ýok diýen ýaly. Ýana Araplar gidip o bir ýylyň içinde 3-4 gejek medal alyp geldiler. Bu näme diýmek bolýar? Ýa-ni şoň gurrun edele. O neme Gengrat indi bunu Türkmen diline düşünür ýaly edip aýtmalylar. Ine ýa bizim Araply ýigidimiz, o ýigitlerimiz diýeli indi bular iki biri terdarly arkadagy bilen biri eleksem arkadagy terdar. Şu iki tarapyna da ulan soň bolýan ýagdaýdaky bir sanak ýigidimiz bar. Şular biz size işlemdik, bizim hozurumuz Putin niye? Ne biz şolara hizmet ettik. O deyip şoň nemeti, yani davarati, orden verýärler. Ortaýada hizmet üçin. Türkmenistana däl, Türkmenistana näme hizmet edenini hep bilýär. Aeroport salyp berdi, size köl salyp berdiler, Aýwada otel salyp berdiler. O şol olimpiada üçin bir topar stadiona meňdeş nemeler salyp berdiler. Bu Taylan neme için Ýok, hizmetler o hizmetlerini siz bilýäňiz ýöne. Yani siz medal veren ýok. Worset ne o hizmeti size denilen ulu bolmaly. Şoň üçin medal berýärler. Ne ýöne Gazak prezidentiň Tokayewiň hereketine gördüňiz siz telewizordan men bir gaýtalap demedip görmäýin. Şu Putin şu orden berjek bolany almady. Ýöne orta düşün Tokayew ýakynmy ýa-da Berdimuhamedow ýakynmy diýende. Has gerekli diýelim. Doğru.
Kazakistan meşhur oyuncudu, serkedi oyuncudu, siyasi durumu oyuncudu, ağram oyuncudu. Hat gerekli, o birinciden. İkinciden hem Tokayev, yani diplomat, o Sovet dövründe de diplomat bolup işlen. O bir diplomatın o KGB'nin nemetinde daşında yetişmeyi, onun şu derece yetmedi, o kendi mümkün hatap edilmeyedi. Yani devletimizi önkü Sovet nemeni kabul etti. Şoň üçin ne Kazakistan'da bolan vakalar vardır. Yani şu vakalary biz analiz edýärdi. Tokayev'in bir diýen zady vardır. Baştan 20.000 tanak terörist girdi diýdi. 20.000 tanak teröristin nähilek ýol bilen girmeliligini, nemeligini o zatlar bir arada hiç kim nemeden ok. Mümkün hem däl bolýan şo söz diýmese, yani o da kabany içine çağırmak, yani nemesi goşýada motivasiýasy. Şoň üçin hem şonu diýdi. İçine de o da kaba olayan nemet mekan çağırmakan hem onun içinden. O Kazakistan'ın. Rodayda da bir topar adam helak boldy demetdi. Ya Worset bilen bile olmasa, şolarla haşır hoşur olmasa, olar ýalak neme bolanok, bolmaram däl. Ýöne şoňa garamazdan, şoň bilen gujoklaşyp nemedip görünim bolsa, ordinden yüzü döndürdü. Hem kişip döndürdü. O bahanasyny bilýärdi. Diň bolmanda şu mazmuny, yani sen bir döwletiň ýolbaşçysy bolup, başga döwlete hyzmat edilýän nemen ýylagyny nädip alyp bilýär. Sen kime hyzmat edýän diýilýär sonra orta çykýar. Men Türkmenistan'dan hep şunu açık görkezdi. Ya, o inni Türkmenin reaksiyeti buna näile boldy? Bir kun tinet gördük de. Hiç iyili. Şu cemiyetin näile reaksiyeti olmaly? Halkın ýeňinde. Ya. Onun döwletin içinde bir topar guruluşlar, guramalar var. Şu guruluşlar, guramalar bolan soň şoňa döwlet diýilýär. Yani bu howptulygym bar, bu kadaty prokuror yene beýleki meclisi hemme zat bar. Yani şolardan reaksiýa gördüňiz ýok. Ya o reaksiýa ýok bolsa, kritik reaksiýa. Onda şoň edeni dogry diýip, yani bermeli. Şolar ne bizim prezidentimiz, beýik arkadagymız şu işleri dogry etdi. Ne bar Worset'in guçogyna oturdy. Onun sebebi var, bizim arkamızda durması için. Bizi koruması için. Ya da bize şuları alaksadı ya da başka kömök ediye. Tuvalet kurup Bilir berýär. yalak deme bilen. O şey diýmeli ya da bu yanlış diýmeli. Hiç zat diýmemedlik kabul edilen nokta. Onu siz ýok diýmek bolýar da. Biz şu döwletiň ýokdugyny aýdyp gelýär. Yani dilimizde tüy bitti. Döwlet ba bolsa, ya iyisi ba bolsa, şunu yapalar hitil o, bu ettin diye mi aýdyp bilerler. Ya da kritik, yani bolan bolsa şunu aýdyp bilerler. Yok. Yok. Ondan pulur etmese onu halk var. Halk näme diýmeli? O näme pikir etmeli? O halkyň şunu jogap berýäri var. Onu yani kemine bilen aýdym diýmeli. Hapraga diýmeli. No. Ne? Ve açık özüm şu bizim aýdýan zatlarymyzyň nemesi tuğutnamasy üçin. Ya şu bizim prezidentimiz däl Worset'in nemesi. Şonuň gurjoklary. Ne? Şonu subut etdiler.
Yine şeyle var yani başka nemeti yok. Var bucağına oturdu adam. Hop Bunun ova birin tel ikisinin iksem belekde yiyeceğim kelle yok. o ne şu meclis ara atnaşı diyen olsa misal için. Ne son bahane deme diyorlar da. O meclis yakı Orsiyette var. Türkiye'de de var şöyle yalık meclis. Ya. Avrupa'da da var. Avrupa Birliği'nde de var. Hem çıpolon meclis bilen demeden o. Özüm şu yağday biz Orsiye'den şu atki alıp barayan batvalcılıklı siyasetini kolluyat diyen manada bat deme diyor. O çağırılsa varılacak yer derler. Şu at. Türkmenistan'ın defili için ya hareket edilen olsa ne Tacikistan'ın emretini alıp görün. Putin bilen ikisinin arasında yani ılı geçen nokta. Günlüğü söğüşle giyecek birleşiyorlar diyen yalak derecede yakın emredi. Sol halkının emreti için pastan o işin olsa da bizden gaturiyet bugün diyalmıştı. Bir publişna idea. O Kazakistan. Neyse emelerde ait epizotlarda. Solon ikisinin hem yakınlığı, yani ortada yakınlığı, Türkmenistan'a yakınlığından hat yakın. Indi 3 milyon olsa Putin'in o gider yalı yerem yok. Küçücek 3 milyona koçuldu. Hemmesinde de bir gepeşti yalı. O. Hasap etmen öğren yok. Türkmenistan'a gelemedi. Yani Ne biz düşünmeli, ne biz devam etmeli. Hükümetimiz sizinki değil. ha demek taze hükümet kurmalı. Zat yöne köy. Onu öz maskalarında indirip seyredip görürsünüz. Bile yaşaşıp görün. O erkek mi? Ayal tarafını tapağı yok. Başka bir yerin hizmetine orada nakıp görün. Orada ne ehlek seyredersiniz bu atlar. Devlet bulunlu ondan önemli. Şöyle yani. Maskala olanı sizin kişisel nemeniz. Şahsi ara katnaşınız. Yani devlet bulunlu belli değil. Ne bu atlar katı düşündürücü. Türkmen için o dövüşünüzü kalkıp ya nemet görmem. Ne bolayan da atlar şu. Yani sizin cevapkarşılığınız vardır. O Türkmen cevapkarşılıktan hirilmani ürcedip öğrenip duruyordu yani. Hiç gözlerim yankı. Günahkar duruyordu. Bir günahkar deyip korku diyorlardı. Bu zatlar sizin üstünüzdedir. Bana şu meselede aydıp bilecek demem şeyler kemini. O aydına söz vereli. Tek vaktimiz 15 minutumuz var. Sonra olara geçmek. Ben bu medal alma, medal takma meselesinde zaman aytdım bir yerlerde. Yani bir çıkışta aytdım medalını el verilyen. Ne için verilyen? Ne onu bilim sistemalarında görürsünüz. Yani başlamış klaslar değil yani. Çok okuma teze başlandı. Çağlar bağında çağların arasındaki yarışta heveslendirme için şolara medal verilyendir. Bilim sistemasında heveslendirme için. Yöne verdi kızıklı tarafı çağlarını heveslendirme için verilyen. Üniversitede yan verilen. Yoksa üniversitede okuyan birine medal versen bu neyme diğer zımkayı verir. Onun yalık bir nemesi yok. O heveslenyen adamlar üniversitede gelen, üniversitede gelen. Akliyet diye. Akliyetçe olur medal için okan, bilim için okuyanlar. Üniversitedekiler yöne. Çağlar entek bilim dünyasına girmedik. 5 yaş, 7 yaş.
4 yaşındaki çağalar olar şol bilime heveslendirmek için, kitaplarla arasını sazlamak için onlara şoňalyk medal verilýändir. O bilim sistemasının hem yerinde var bu. Bizde näme üçindir gelýär? Prezident gidip medal alýar ya-da medal onam havar edibine oradan dakty, ýene dakty. Edilýän psikologiýa, çağa psikologiyasy ulanylýar. Men görýän zadym, o beýleki taraplarym hem birine sapyran aýdýarlar. Ýöne men görýän zadym şol. Ýani bir akly näme diýilýär? Akly ýetişen bir adam, bir kişi medal üçin ya da medal diýip onam beýdip havar edip daşdöwreni aýtmak utanç berdi bizde. O medalyň adyna ady ýa Ors döwletine hyzmat edeni üçin. No. O Türkmenistan üçin däl o. Orsiýada hyzmat edeni üçin berilýär. Medalyň adam şol. Özlem Sapara şu Türkmenistan'ın içindeki yaşayış şartları näçe örwetleşdikçe bulan medal sany köpelýär, alýan sany. O Siz alıp başlaýar. hilem köpeli galýam kalmýar. Yine şoňalyrak ýagdaý var. Yani bunu nirden seretseňem bir utanç berdi. Bu zat Kazakstan'ın prezidenti men pikirimçe şol eýem ýa-ni kämellik ýaşyna ýeten bir şahs. Olan üçin- Ya iniş çıkışı bilýän, halkary nämäni bilýän adam bol. O diplomat. Şoň üçin o medal berjek diýse aýdan bolýan medal berýän näme diýin o medalyň iýleni ok, içileni ok näme diýin ýani medalyň näme diýin. Oňalyk siýasat bilen ok şu gün Türkmenistanda barmy diýen. Sol çağa nämesi, psikologiýasy heveslendirmek üçin. Türkmenistanda başga da prezident oljaklar bardyr. Ol diňe biziň häzirki prezidentimiz üçin däl, ýa-da häzirki Türkmenistanda şol prezidentlik kabul edilýärler üçin däl o medal. O medal indiki boljak prezidentler üçin hem näme diýeli? Höwesçän prezidentler üçin. Şekermi, süýjümi? Kim köwes edýän o seni medal aldym diýip döşüni de kakıp bilýär bu. Kemput diýerler ne türkmenler. Bawarapda kemput diýerler. Ine şol zatdır. O çağalarda var mysal üçin Sadik'te ýene de medal alıp gelse öýünde beýle goňşularynda şonu ine aldım ýene en atasynyň nämesilerindendir. O elbetde onu bilen beýenmek bolýar çağısı bilen ýene. Başga nämesi ýokdur. Çağa şoňa beýenip bilýär medala. Ýene ulalan soň universitetlerde nirde gördüňiz medal alanlar bir adam. Yani makala yazýarlar, o makalalaryň hakykatdan bilim dünýäsine gaty bir kymmatly ýa-ni koşan makalalar yazýar universitetde okuwçylar. Ýene şo makalasyna medal alan o karşılygynda şo makalanyň ýa-ni ýayınlanan dergisi bardyr. Ýa-da bizde näme Jurnal o. Şol jurnal bardy, o dünýäde ýa-ni awtoritetli diýeli ýa-da tanınan güýçlü jurnallar var. Ansa derkiniň nämesini ýazanoklar. Ine şol ýere çykmak üçin olaň ýa-ni reward memoriýaty kemile. Demede syýlalandyrmak. Syýlalandyrlyşy şol, şoňalyk syýlaw. Ýöne çağada, oň çağaň makalasyny çykaryp bilen, şoň üçin medal diýär, heveslendirmek üçin. Şoň üçin ne bulan şoňalyk gabat gelýär, medal almak, medal bermek. Ýene bu başga bir erwet gawat gelýän ýeri bar. Ukraina uruşuny biz gollýat diýen näme gawat gelýär. Aýlgan näme ýeri şo taý. Türkmen halky, Türkmen halkyň adından bolýar, resmi näme barýan bolsa. O Türkmen halky Orsiýadyň Ukrainadaky uruşuny gollýar diýär. Şo manini berýär. Şoň üçin Putin bunu ordun nakya. Başka da üçün. Ne bolmagy mümkin. Yine berde yankı bir taraflık statusu vardır. Yine o status bir taraf demek näme diýmek yine şu an bir taraf olmak demek häzirki ýagdaýda dünýäde şu an Türkiýe vardır bir tarapdyr. Hakikaten yine bir taraf. Şu uruşda bir taraf o. Şu uruşda bir taraf ve arada Fransa vardı bir taraf olup çıksa diye. İlk başlarda Germanya'da şoňalykdy. Yani yine Türkmenistan'ı sizinle bir taraf deyip şıgarımız açıl. Bir taraf garaşsız Türkmenistan. Yani sözlerim katı bilkin şeyler şu var. Uruşun geleceğe varyan Türkmenistan. Bir taraf olacak olsanız bir taraf demek şol devlet yankı hiç hili taraf tutman
iki tarafın arasında bir köprü hizmetini veren devletler hakiki bir taraf deyip bilersiniz şu devletlere. Ya da şonu verecek olan o köprü olup bilme mümkünçiliği yok ya vakti yönü. Şu bolcak olup şuna heves etmek demek bir taraflık demek. Bizimkiler bir taraf diye yöne televizyonda yine de Ukrayna kıyınç bildirip ya da şuna yalıp bir çıkış gördünüz mü? Vatan Resmi nemede hava yok. Doğru. yani uruş olan diye aydan oklarda yani inandırıcı tarafı televizyonun ettiğini için çünkü bir taraf devlet böyle sen aytmalı şol uruşun barlığını ya da yokluğunu. O Türkmenistan ayda yerleşen ok, dünyada yerleşiyor. Ukrayna'da uruş Türkmenistan'a tesir ediyor. O olsun, elbet olsun, tapağı yok, tesir ediyor. Yani nedir o elbet onu nämetçekler yöne tesiri vardır. İran'da şu gün bolyanlar Türkmenistan'a tesiri vardır. Indi bir Türkmenistan'ın bir vatandaşı öz devletine gelen tesirin malumatını alma hakkı vardır. Eğer ol bir vatandaş olan olsa. Hakkı vardır. Her kimin hakkı var. Şol malumat almanın. Yine şonun için jurnalistler vardır. O jurnalist diyen adamın biri yankı gaz turvaya ayrılıptır. Yine ol pul uğurlaptır. O nediptir. Şol mu jurnalistin işi? Yani jurnalistler şonun için yine Türkiye seyrediklerin ya da ösen devletlerin istendiğine seyrediklerin aydal Türkiye Afrika'nın bir yerinde bir zat olsa bir siyasi vaka olsun. Yine şonu gündeme taşıyandır. Tamam şol hakkındaki yankı bilyen adamlar ya da ekspertler diyelim. Yine şolar bilen halkın önünde çıkışlar edilyendir. Ya halkın bileymeli şu zat. Türkiye'de dünyada yerleşiyor. Türkmenistan'ın dünyada yerleşiyor. Ve dünyada ne bolyanı bilmeli. Bilmemek demek yine o küçücük bir zadaydal yani saparağa da geçti. Yine öyünde yaşayan o kaptan da komuta öz öyündeki bir odasında ne bolyanı bilen o. Çok da doğru zaten. Yine biz şey gibi yaşayacağız. Neçe yıldan beri. Esir dövrem şoň alıpdy. Soňam şol dowam edýär. Bilýän habarlarymyz ýene prezident medal alypdyr, ol medal alypdyr. Onuň hiç gili peýdasy ýok. Medal. Bu medal o avrayımızı beýel diýäm ya da avraydan gaçyrýarmy? Diýen sorawam ýok da. Şu wagt dünya batkar edýär. Hatem beter ne şu Ukrayn halkynyň öňünde gaty ýüzgara neme utanç bersi. O biz şu uruşa garşy ne onu aýdyp otursa. Bize de belki de o ömür maddi ya nemesi yoktur. Ýöne aýdýar biz Ukrayn halkynyň ýanyna diýip. Resmi adamım der. Halkynyň ýanynadygyny bilýär. O ýanynda dälen badyr elbette bolýar. Agramly bizim neme diýen görýän neme diýenlerimiň hem bejeti şu uruşa garşy onu aýdýar. Sesini çıkarmanım oturup bilýär dememiz däle. Biz aýdýar. Biz adam cemiyetiň gemesi bir parçasy. O haksız yere uruş elbet zat. O. Oturan milletin üstüne näçin çözür bir ýurt. O. Diňe şular köpräk içäýipdir ýaly, ýa-da köpräk karar geçen wagty karar alan olaýmasyn şular. Yok, bulun bahanalary gözlerçe bahadır olunýar ýalňyş. Hiç kime gerek uruş däl. Bu uruş elbette Ukrayn halky üçin gaty agyr, ýetkili, nemeli. Ýöne bu uruş ortaýa bitirýär. Bular ortaýa ýa-ni NATO bitirer, o bitirer, bu bitirer diye yok. Ortaýa Putin ýa-ni Bawarap ligide ordun akyp gören ýigit bitirýär. Ondan uly şuna goşan adam yok, bolwam biljek. Gel. O ýeke neme däl, döwletiniň bolmadygy gaty ähtimali uly, o da bizim kömegimiz bilen ne? Putiniň kömegi bilen. Ýene onun wäşillen belki de oňa da ýetmez. Ortaýa diýip belki de döwletem görmersiňiz. Sebäbi bular ýalak demeden soň ütköşük bir zatlar bolýar da. İçi
Süýtgeşik ortadan. O öz içinden yine urşaryalı adamın tapanok bir hem alkaş yene näme gorkak kaçak. Yok o ortiyet edil Türkmenistan'daki alak merkezi olmasa da doğru bir degradasiya bolan cemiyet. O cemiyet degradasiya var edilen olsa ondan çıkış yolu yok diýsem kendi yanlış olan ok. Yani bir mucide yani bir adatdan naşar bir nemeler bilen toparlanıp bilse o kahramançılık diýip hatap edip o bolun ýöne o ortadan ýagdaýynda bizim meňe görýän näme çıkış yok. Yani yaşataňyz görürsüňiz. Gözleyen çıkışlaram Ortaýet diýen yani döwletiň ýokdugyny görürsüňiz. çıkış hükmünde de sapara Eýrandan yara isleýe. Oğanistan'dan adam isleýe. Oğanistan'dan adam getirip urşup urşu gazanyp bormaýan. Kimin aklyna geler beýle ýa kazanç? O Türkmenistan'ın köyünü yani tanklarını, bataryalarını şoňa çenli iýerliýär diýdi. Şo gurulun menen bir kerden eşitdim analy. Oň bilen urşýan boljak demesi ýok. Yok, oruslarda yani problemany bilemek özleri görýän görenok. Ýene ýalňyşmasam şolan konstitusiýasynda yani legioner diýilýär, o näme bolýar? Hakyna Ya tutma da urşucu. mercenary, ya da mercenary diýilýär. Ama mercenary. Şu bolýar. Soňra yani hakyna tutup pul berip uruşýan esker bolmak konstitusiýasy boýunça gadagandyr oruslarda. Ýöne Wagner diýen oruslar Sonyalık harby kampanyasy ya da harby nämesi var. O aslında bir kanun ýöne şu an neme merkezini açıpdyrlar da bir. Ama yine konstitusiya yine konstitusiýasyna ýazýarlar balanok diýip. Şonam özlerem etdiler. Sonra o tarih kitapları okusanız näme vardı? To the Glory İngilizcesi. Şonyalık şairler bilen bular şu gün ola orta sıra etkenler. Orta sıra tarihinde kalan zat. Ne Wagner'ı şöhrat yene diýip näme diýerler-de aýdym diýerler. Düşüner ýalyk. Yo indi aýdym bu Wagner bir jenaýat topardy or dälmi halkara nemesinde. Konstitusiýa boýunça da Orsun konstitusiýasy boýunça da şol jenaýat topardylar gadagan edilen zat. Öz indi halkara geçme. Orsam özlerini Marsda ýaşaýan bir pikir edýär. Onlar üçin halkara diýmek ýa-ni Koreýa bardyr, Demirazık Koreýa, Orusiyet, soňra Afrikanyň iki döwletini goşýan, şo dünýä şondan ibaret Orus üçin. İran o. İran var, yine dünýä şondan ibaret Orus üçin. Başgasyna dünýä diýip aýdan. Özüm terörist ýerler bolun ortaýda öýüdi duruşuny terörist döwlet diýip iglan etdiler. Birleşik Milletler Uramasyny etdiler. Yok o taýda entek baranok ýuwaş bar ýa nemede. O Ýewrosoýuzyň Ýewropa Birleşimi nemesinde etdiler onu entek. Ýöne o şu wagtda çeli 5 ýurt, ýalňyşmasam 5 ýa-da 4 ýurt kabul etdi öz nemesinde. Ukrainany hem goşsak 5 bolýar. Yani ýuwaş gider Birleşen Milletlere dogry. Indi Ýewropany kabul eden bolsa diýmek beýleki Ýewropanyň beýleki ýurtlaryny ýa-da döwlet hökmünde de kabul etme potensiýaly gaty ýokary. Ya o de şordan medal alýar-da. Teröristin elinden medal alýar. O medalaryna hiç o taýda goýan meselelere terörizme garşy o yani o prezident Moğom nemeler çıkışlar vardır. Hopsuzluk näme. O sözler olan yine Türkmenistan'da son 30 yılı analiz eden atın näme diýilen olsa, näme karar alınan olsa şoň ters edilýändir. Yani özem dolu ters edilýär. Açık kapılar siyaseti. Barmy? Bar. Bar şola var. Aýdyň başga da atlary ýok, bolsa şolong açyk kapy siýasatlara wa dünýäsi açyk şu. Şonuň ýaly bir siýasat beýleki ýurtlarda barmy hiç? Şu näme ýoklugyny bilýän ýa-ni garaşsyz
Amerika diýip ýören oklar ýa-da garaşsyz Türkiýe diýip ýören oklar. Demek bu altyn asyr diýen ýaly bir şygarly maksatnamalar hem mene eşdemok. Hiç bir ýurtdan ýa ösüp barýan pajarlap hemme taraplayın ösýän ýurtlaryň hiç haýsynda bir şygar ýok, maksatnamasy hem ýok. Bular näde bolýar? Şu vizyonun yerine ulandylan demeler, yani Türkmen porruk demeleri, ve iş edilmeyen yerde şeylere demeler, şıgarlar ulandylar. Hani işin nämediğini bilinmeyen demesinin tuğutnamaları şol. Bolbojogonyň tuğutnamasy şoň tertine bolmaly. Neme bir üýtgeşik bir ýagdaýlar bar. Düşnüksiz we üýtgeşik. Olaryň nemesinde bir many berýän bolup biler. Ýöne bizde beren ok. Illeşlerimiz hem sorawlaryna taýarlap berse. Ýoş sorawlara da geçeriz. Şeylerek umuman aydanda. Yani belki yani bavaraplygyň özleri düşündürür bunu. O. Näme hatabyna näme? No, yani ordun verdiler. O şoň mazmuny, manysy näme? Näme iş etdirlerden onu berdiler. O şoň Ay bawaraplardan jogap garaşsak ay aldyk da diýe. Şeylerek bir zat gelýär bulagma. Üýtgeşik bir jogap bermeli. Aldyk da diýsin, onu diýen oklar. Onu ýa-ni ýeňsesinden tutup soran wagtyň belki aýtmaklar mümkin. Onun daşynda häzirlikçe ýok. Umuman aýdylanda. Para soňam olar ýa-ni Türkmenistanda resmileri düşündürýändir belki ýa-da biz hem düşünýändirse olaň dili has ösen ýa-ni türkmen dili bilen fikrimçe. Ulan ýa sözleri, oňalyk söz. O näme ötenlüğü yani bizim üniversitelerimiz, nemelerimiz 100 üniversitelerin içinde yok o yerlerde bu dip o şolar ýaly kıskaçlar çıkýar. Neme? Hayran galdım. Ben online progress online diýip bir neme sahypa bar da Twitter'dan izlerleyen. Gaty gowzatlar paýlaşýar. O gawat pikrem berýär ýa-ni paýlaşýan zatlary. Şu taýda paýlaşylypdyr sapara o ýa-ni neme? Ýa. Sapara da uratdym da soň suratyna. Türkmenistanyň diýe hukuk fakültesi dünýäde Harvard, Oxford nemelerinin standartında diýip ýazýar da. Aydın bularyň kellesini kesseň hem hiç bir zada peýdasy ýok da. O kelläni kesseň bir zaý alajak ýalak taşda birini apalajak ýaly. Şu kımmatlygam şoň üçin olarmy kemin 50-60 bin 100 bin öçendi para berip girmeli ýaly. Yurdum yapıklığı şoň üçin açsalar häzir şol üniversitede okajak diýip ýagar dünýäň ellerinde. Şeyler yapmamalı. Ýewropa, Amerikasy, Türkmenistany. Na içki näme üçin bolýar, onu daşyndan okuyan adam ýok. Şular ýalak biri tweet atmasa, näme etmese. Näme var? Bizim toplumlarda bir düşünce var ýa-ni ölen adamın arkasından elbette adaydılan o diýilýär. Yani şonu eýem kritik etmek bolan o. Soňalyrak bir nämemiz var. Misal üçin Niýazow ölen soň näçe erbet bolsa da gowy diýip ýatlamaly diýilen ýalyk düşünje. Indi şol düşünce var ýöne bizde ýine döwlet meselesine gelende de şol düşünce var. Döwletin näme bolanda da erbetlemeli, kritik etmeli. Ya döwletler ol aslında döwletdeki şahslary diýeli, döwlet işinde işleýän şahslar kritik etmeli. Yani ölü bilen deňelýär şolarym bir tarapdan, yani psikolog tarapdan şoňalyk işleýän. Aýtmak bolan ok ýene o habarlar bermeli, hatda Ölen bolmasyn, bilen bilmeýän bolmasyn. Aýda. Ölme üçin birinji döremeli. Yani döwlet bizde gurulmandyr. Yok yani. Yok, zat ölüp bilen ok diýende. Doğru. Olup biler. Şoň üçin halk watan Türkmenbaşy näme dahyl bar o halk watanyň ýanynda.
Ya da yine arkada al Serdar, şoňalyk düşünceler şol yerden çykýar da şoňalyk toplumlardan. Yo, biri yerine yani arkadağıl terdar diye onu beylekim serdarlı arkadağı diye de. Batı nemi kapyalaşıp duran şahirana nemi bulur. Aa. Bir illeşimiz yazıp duruyordum içi bilen havarlaşan diye ya özün gel ya da bizi alıp git diyen yalak bir neme diye da pulu verdiği vaydan oklar diye hayat deyip şutaydı illeşimiz. Bir neçe komentari arkalı yazıp durdu. Onun için ekrana getirip bilem ok. Emmesini birden. Şeyler bir yağday var. Yani gözüme nemetti. Bir kere şu aytmalı makan diyen yal düşünce geldi. Yazan zatları. Türkmenistan'ın içi yani pulun olsa da yaşamaz ya da ya geleceğine ayıp görse yani pulun olanda da yaşap olmayacak. Yani aklın bilimin nemenin daşına çıkan bir yurda görüldü kıynansak da. O tayda yaşap olmaya mümkün değil yaşamak. Şonun için yani çıkma isteyese näme olsa da daşarıyor. Yani ya, Türk televizyonunu görüyor ya da internetten onu bunu görüyor. Eşdiye ya da yakınları surat paylaşıyor da. Goy yaşap yörüne daşar yurtta diyen alıyor. Daşar yurdunun şertlerinin ütkendiğinden haberi yoktur. Yine bunun yağlı adaylarda illeşler yani yurdun içinin düzedilmeyi bu arada düşündürüş vermeli. Yani yurdu düzeltmeli daşarını gördük yine daşarını görenler bilye emmesem. Daşarda da bir üyt köşük adam değil seneyem ikinci, üçüncü sınıf adam ediyorlar. Näçe aklım Bol olsa. bilhen bolmasa hiç hataba girmeyen adam elinde dokument yok. Hava yine şeylere bir yağday uzatları düşündürmelidir. Biz yankı bir vatandaşlığın tamamını almadık bir millet. Vatandaşlık duyusunu bilemiz yok. Şu vatandaşlık duyusunu yaşap bir görüm. Ondan sonra başkaça olyandır. Başka yurdun vatandaşı olanlar bunu biler, aydıvan biler. Avrupa'ya alak. Ösen yurtların Türkiye'nin koşamak ben çok içine. Ösen yurtlar Yani Avrupa. Avrupa kınayden de ben Şved'de de oturuyorum ödüm yani Tayla diyenler yani en o yer Taylap yaşayana pensiya çıkanda deyseler şundan o yer yani Taylap bilir ne müydüm o yani onu da yabancı her yerde bilmedilerin bitti diyen üstüme bakıp duranım yok kemzidip bir öğrenim yok bugün hakkımı kemildip bir öğrenim yok onunla da öğrenim ben adama duyulum var nemelim var karaşyan nemediyen nemelim var ve bu sırada insan başka sırada da içinde geçen sırada da Sonundan koşuluyor da näme olsa. o ser olan ödün hata eden de olur seni ödün dip hata edecek mi dip neme soru olur çıkıyor orta. Yani o umur bilirsin yani senin o uğrayalım diyen soru çıkıyor da. No biri yüzüme bir nemerak bakanla da yiyen üç küçük neme uğrayan da. O anlasında da bam kandini alak. Son Para Şweç'ten yankı hükümeti onda has arkada alınıyor. olur. Şoňalyk O Şwetlere şertler ödüp veren olsa onan bir adam edendir şol yankı premier mi o yerde? Şol premier Padişahsan var yani aydın olur. padişahın var bulun. Padişah. Padişahına demet tortun döler Şivetler deme terbiyesiz bulur. Padişah şöhret. Üstünde tortsun yalarım üstüne. O yo şu padişahlar var dedim. O adam persiliyor o demedim yani. Hiç bulumtuluğu da yok o sağda deme. Olin kayvriyelle deneme diyen. Şeyler hep bir neme yankı. Şonun ýaly adayı olanda yani daşına çıkacak bir zat edip çıkıp olmaz mı diýenlere de şonu maslahat bermeli, düşündürmelidir yankı.
Türkmenistan'ı o adam hatarına koşmak maksadımız doğru değil mi hemmemizin? Yani neme del kurban olaydı yok etmek del kurban olaydı yok etseniz 5 milyon kurban ol garaşıp dur. Hemmesini yok etmeli ol yani yurtta adam almaz. Şonun için Devletin kuruluşunun yanlışlığını yine ya käbir gurumalar vardı ediyen cinayetlerine de düşünerek sever cemiyet demeden nokta yine migrat edip bir gulluk vardır. Şulon yani insanın yetkisine tezat bolun nemeleri münglerçedir. Ne için bu adam yatira. Türkiye'nin uğratında. Sebebi şular. Hem olur ölüp bilir hem bir yerde de adam ölüyarım, doğruyarım onun yönü vatanı saylanmalı. Vatan diyen diye bağ olsa. Bunlar yani bu dipelerinin ilk bilek şu mesele değerliğini düşünün burada. Pasport meselesi Türkmenistan'ın vatandaşının pasport meselesi migrasya değişikliği olup bilir mi? Para Türkmenistan'ın migrasiyası bugün gerek de. Migrasiya onları alıp göç var mı daşından Türkmenistan'a? Daşından baryan göçüm yok. Turist mi var ana? Turiste de onun için bilem yok. Yok turist o da için migrasya ona gerek gerek değil. Yönet iyi belki Gerek. turist mi var ana diyecek ol yasta. Onda okulluk ne emek o evde? Ödüm in pulli kazanca diyorlar. Şu an. Ne ertirkun hatap torolunno şol prezidentten has ulu cinayet eden demelerdir. O devletin kuruluşudur. Onu yani konstitusyon karşısında bulunan adamlar sana devletin kuruluşu olup konstitusyon karşı hareket etmen cezasının neyemediği hem yerde en yukarı cezadır. Ölüm bağ olsa ölümdür, ömürlük tutsaq olsa ömürlük tutsaqdır, 25 yıl olsa 25 yıldır yukarı nimetini verilendir. Berenziyanın hem tölettir yerler. O. Nemede de. Ya da yine şu interneti çeklendiren kuruluşlar, kurumalar, şahsiyetler var da. O cemiyeti bilgisiz saklamak demek. O içine bir atomlu bomba oklanyalık da uruş eden, ılan edenlerin bu lokan yetkisi var şu da. Yine şol adamlar o prezidentin günahı o vazifesine uğrağını yapmıyor olur. Yani o ediyen atların ya devlete ya halka millete vatana veriyen diyanın möçleri. O bir sana et deyip doğru eden olmam bilir. O seni günahdan ayıran nokta. Yani çok ayda işleyen olsan bir işin etmeli. Sonra o kayın. Biz Amerika deyip bir illeşimiz yazıyor. Näme üçün biz korkup yaşap çağlarımıza korkmağı öğretmeli. Näme üçün biz başka yurdun, Rusların kulu kurcağı biz bu zatları yenip halas bolma mümkünçülüğümüz var mı ya da indi vatandan geçmeli mi deyip yani zincirlama gider soruları yazıptır illeşimiz. O yankı näme üçün diýilen soru, gaty gowy soru. Atığı sonra en sonunda da yine biz ne diyelim vatandan geçmeli mi? Hava. Ya da korumalı mı geçmeli mi? Yine katığı bir düşünce ya da katığı bir yankı fikri diyelim. Yine vatan seni koruyan değildir. Bizim yalnız bilen, öğretilen zat näme? Devlet koruya, devlet ediye, devlet veriye, devletten talep edýäňiz yani vatan. Vatanam soňýalyk, devletem soňýalyk. Devletem, vatanam ikisem gorulýandyr. Sen ona bir zatlar berýän. O sana hiç zat beren o. Hiç yerde yok oňalykda. Şoň üçin ine bu fikir katı doğru fikir ýöne geçmek meselesinde vatandan geçip bolan okum. Yani doğulan yerin
Vatan deyip hasapta yatmışsın. Doğulan yerinden geçip gidelim ama ne edip geçip gidelim. O galiba ölen sen yol yerini kuşarsın. Yöne görüşmek meselesinde görüşmeli oluyor. Yöne köy bir zadaydan yine Şüvetçen gururunu ettik. Ya da Türkiye'de yaşayan olsanız Türkiye'ni görüyorsunuz, başlıyoruz. Zaten hemmesini eden, yani amal eden, amalaşıran, sol yerdeki yaşayıcılarıdır. Hmm. Prezident hem değil, injiner hem değil, Molly imam değil, yazıcı hem değil. Şuların hemmesi bilelikte edilen iştir. Görüyen ölümün. Onun içinde eskeri var, çağalar var, yani sunugot adamları var, ondan sonra injinerleri var, Dayıhanı var, hemmesi var. dayhanı, bürokratı, siyasetçisi, yenesi, dönüğü, doğrusu hemmesi bilelikte şunu emele getiriyor Türkiye'ni. Hemmesi bilelikte Şveçya'nı emele getiriyor. Hemmemiz bilelikte şu gün Türkmenistan'ı emele getiriyor. Yani Türkmenistan şu gün ya özleri Türkmenistan'ı deyip vatandaş hasaplap yaşap gören adamların önümüdür Türkmenistan. Bizim önümüz başka hiç zat. Şu gün çoğu Türkmenistan'a biz cevap ver. Vertir tarihte ayda 50 yıl geçer yine bizim atıklarımız olur, olan çağaları diyelim. Şolar tarih okan vakti Kurban şehidiptir diye okamaz. Ne 21. asırın birinci çeyreğinde şol döwür yaşayan Türkmenler ne şunyalyk goýun olup özlerine raýat diýipdir, paspurtlaryna raýat ýazypdyrlar şeýle ýani näletler bize. Gurbanguly diýip ol elbetde detaýa girip okasa taryhy Gurbangulyny görerler, ýöne detaýa içeri girilýändir oňa. Soňam Tarihte şu günkü emine Ruslar diýilýär. Rus imperiýasy diýilýär. Imperiýalarda ol ýerde padşalary ýeke sanalýan ýeri ýokdur. Elbetde olaňa medeni iş bardyr. Ýöne esasy ýani ulu surata seredende Ruslardyr. Ruslar diýip demeli. Bir milletiň ady tutulýar-da. Milletin adı 100 yıl sonra edip çoğunyalık şu günkü 21. asırın birinci çeyreği ya da 20. asırın başlangıcında 21. asıra geçişte çol döwür yaşayan bizim ata-babalarımız şu derece goýun olupdyr ine şunu yalan Türkmenistan'ı bize goýup gidipdir aýdyljak. Gurbangulyň ady, on yegeniniň ady, yenesiniň ady, hiç kim Putin'in ady o ýerde geçecek däldir. Sebäbi bu bir hakykatdyr. Yani tarihi hakykat diýip bir zat var. Bir terminologiýa bolýar. Dogry perewod etdiğini bilemem. Nawa tarihi hakykat diýil. Tarihi hakikat diýilen bir zat var. Onu sen üýtgedip bilmeýän, hiç kim üýtgedip bilmeýär. Mümkin däl. Şu tarihi hakykatda boljak zat şu günkü gününe ýaşap beren türkmenleriň ölümi ine şunýalyk Türkmenistan bolupdyr. Ýani sözlemleriň ulanyşy, watan habarlarynyň çykyşlary, gazetlerdäki ýazylan sözleri okap görün. Şolaryň hemmesiniň adyna bizim hemmemiziň birlikde golumuz durjakdyr. Bizim jogapkärçiligimiz, başga hiç kim däl. Ol deyip bilersiniz Putin'e diye ol diye ettirme. Näme ettin sen şoňa garşy çykyş etdiň, şonu gorajak boldyň, watanyňy, döwletiň ýani söweren näme diýilýär? Näme? Öz ýazyk öz ýatyarlygyny gorajak boldyňmy? Öz azatlygyny gorajak boldyňmy bir gün? Diýmek näme bolýar? Şoň üçin bu jogapkärçilik bizim üstümizde hemmemizin. Gurbanguly kim diýsen Gurbanguly türkmendir. Gurbanguly Türkmenistanlydyr. O öýde babaraply. Onuň ne adresine aýdyn. Yani sen kim diýende sen hem türkmen. Indi näme bolýar bu kim edýär Türkmenistan'ı şu ýagdaýa türkmen edýär. Sen hem türkmen diýen olsaň diýene jogapkärçilik sen üstünde. Her birimizin üstünde. 18 ýaşa geçen. Aýdym men sen demäňe bir neme goşuň sözüňi böläýdim öýdýän. Yok. Neme ýani gorky diýilýän sözü agdatda illeşimiz. Çağalary, ýani özüňe bir gorkýan diýen, çağana gorkuyan, onu sen diýen, ýani gorku diýilen neme yalan, gorku däl, refleks. Size gorkýan bolmak peýdaly, ýani size neme bahana neme bolup bilýär-de. Özüňizi aklap bilýäň, gorku tiňdirdiler. Onam çağa da tiňdirýän bolsaňyz, o da sen gülen. Siz ben şunu köp berde aýdýan adamlar gatoriýa bolýar.
ne Türkmenistan'da çağala adamlar, çağa düşmandır. Hakiki, mün prosent onu ne hilekle meselelerim demet bilenlerdir. Çağan geleceği vardır, onu ene satas cevap geldir. Çağa, yani, doğun çağa. Kamillik karşına yetiyen çağa. Enesini atalım, kamil nemediler, cevap karşılığında. Ama onun geleceğine hiç cevap veriyor. Komşusu değil ya da prezident değil, neme de. Onun ne? Sonra Hiç onun görüşüp geleceğini düşünen yok mu? Yani onun ertirki bolcuk bunu ay aydın gal. Buyurun durun da. Yani bolcuğun. Çoğun içinde, şu devletin içinde yaşap olmayacağını özünü görüp yani sizin çağalarınız var olur. Yaşamalı. Ya da daşında vatansız yaşamalı. Yani o da bir kuvvetler. Yani sen mekirce olup, nemedip, özün kıra, yani iyidirmen, nemetmen, yapman, nemeden olmağın mümkün olun. Yani şu tayda sen çağan, yaşap bilen o. 3-4 milyon adama kim vatan verecek? O. Haysı birine vatan versin. O ya dayan var. Yani şu cevapkarçılıkları nemetmek için korkayan, ürkeyen, nemediyen, neme diyorlar da bu neme kabul edilendendir. Sonra neme var sapara. Karşısında düşmanı bavaraplı da. Ullakan bir zat değil. Görüşmeli olsa da. Şolu gözüne Düşman şekilli olsa keşke. O düşmanım Korkuyan düşmanı al değil de şu. Neme var. Ya bu zatları o ağaçtık aslında. O ağaçtık yani yankı ildeşimiz beyleki ildeşlerimizi tankit hükmünde. Yankı ya da Ya kabul Türkmenistan'ı ediyor. o tankit Demedi. hükmünde nemedi ya. Soran olmalı. Son bir soru var. O kızıklı bir soru. Türkmenistan'ın içinde yukarı bilim diyende şu Goşodurnağı içinde hasap edin. Yazmandır yani ildeşimiz. Yukarı bilim alanların diplomuna gücü olur mu diye diplomunun gücü olur mu? Şimdi Diplom gücü olan o bilgin gücü oluyor. hava. Diplom gücü olur. Şimdi benim Alan bilgin gücü oluyor. şuna O gelecektim. zaten diplomalarda hiç rada yaraman bilyen. Yine bir neme var sapara. Türkmenistan'da diplomanın içinde yankı 2 tane aksilindr. İçten yanlayan düğütük bağlamayın. Türkiye. Çok alır zaten bu diplom. Diplomu getirip koyuyan ofise özü işleye. Ya da neme. O Yo, sonra o düşündük. Tamam. Yani yankı diplomalarından sonra bilimi bilgisi kâre yarayacak mı değil yani bir zat var. O bize ya da size bağlı bir zat değil. Sol diplomu yesine bağlı. Yani işine bilgen olsa, bilimin alanı olsa ve aydalı Neme alan var da? kârinde Aydın. okuyu var ve işle bilgen olsa onun diplomla seyredecek adam yoktur. Türkiye'de KPSS deyip bir sınav var, doğru değil mi? Kamu personeli seçme sınavı diyorlar ya. Seçme sınavı. Seçme yerleştirme sınavı bir adı var. Yani kamu personeli demek şu devlet işgari deyip yönlemeniz vardır. Yine Türkiye'de devlet işgari deyip bir işgari yoktur. Kamu işgari vardır. Yine kamu işgari olsa ne mi deyip sorasanız yine bizim devlet deyip hasap eden kurumalarımız var. Şu tayda işleyen adamlara değil ya. Şimdi şol sınava girmek için diplomun olmalı. Diplomun gücü yine bir zatı değil mi ya? Son şu sınava girýän, şu sınavdan bal alýan. Son şu alan balyna görä de yerleşdirilýän. Şu täze döwlet edaralaryna, iş yerlerine yerleşdirilýär. Bu bir son beýleki munyň şahsy ýa-da hususy sektor diýeli, şahsy sektor tarapy var iş dünýäsiniň. O tarapam näme diýär? O tarap senin diplomuňa seretmeýär. Senden interview alıyor, gurrun ediyor. Eden proyektlerin var mı? Yine bir zadın var mı? Diyor şonu soruyor, diplomun soranı okutayda da yine kıynansak da. Yani diplomu formalini soruyorlar. Yani seni iş alan vakti diplomun özünü ya da fotokopyasını alıyorlar. O ilk sonunda sorulyan zaten oğlum.
Yine şeyledir yani bir giden yerinizde hususi edara işe girecek olsanız dışarı yurtta senin önkü eden tecrübelerine serediye tecrüben yok olsa bir proyektlerin vardır. Bir pikir öndürensindir. Şo zatlara serediye sen onu düşündürüp berýän şeyle işleniyor o bu deyip yankı bir geldin hava diplomun var mı? Hava gelişe diýilen düzün yok. Devlet. Medalam sorayan değildir. Ali O medal aldın mı medali diýmem verirsin. soramaya. Bizim iyileşimiz ne soğuruşunda da şu Türkmenliği yani Türkmen'in nerede kutorunluğu onu anladı ya da çok güç vardı. Ha. Yani Bir nemes. meselesi, diplom meselesi tezgah meselesinde bolacak nemene aydalı yankı. Biz iş yerlerine seretken şu gün Türkmenistan'da yankı okuyu var adamın sana şu iş yerlerine yükseltendir o başından katken işçi gerek olur Türkmenistan'da. Yankı edilen verilen temsillikleri düzeltmek ve tercih bir mekanizma yola koymak için işletmek için katı kendi isteyerek o işsiz adam boladı fikremet Türkmenistan'da. Yok yetmiyor daşından almalı oluyor. İş sahanı Ya yeten o. üstüne de yani täze girişimçi yani kariyeratını bilin kariyeratını etjek adamlar nemet üçün Türkmenistan täze Türkmenistan bir giden yani tarp yerdir sürülmedik. Öyle öň açık. Ne hilek o startup'ını fikiriňiz nemäňiz bolsa şoň hemme jetini gowurup neme edip biljek, tigdirip biljek neme wadyr. O da ömrüňizde kän olar ýalak pursat bolum durýan nädir? Şoňa da düşünüň ne ýaş ýitlere, gyýdlara, ýetgijeklere neme diýerse. Oha, soň sapara size bir neme yazıptır. Bir kritik edýär size. O diye, o Owa. köpden bäri eden okşary etdirjek bolup kän naruşenleri edýän onu da eden Owa, okşary. ýene kritikany okap bereýin. Hı. Owa, käşirden sok edip berip çilimini getirip berdik diýip öz owa dilim bilen aýtdyň diýe, Halmurada bilen eden bir gepleşinde diýe. Owa. Umuman owa dowamly beýsk edip aýdyp bereýin. Hı. Sen iki neme yazıptır da iki komentariýa. Bunda diýmek diýerserem şoňa ortak bolýan diýip yazıptır. Sapara. O pikiriňiz aýdyn Sapara bolsa ben bunu siz şol wagt gürrüň gören wagty mene ýam kellämde soralar sorap jogaplaryny beripdim özüm. İsleseniz men onu berip bilerim. Nan sen berjek bol onuň bir aýda. Owa indi men Türkiýedäki bir siyasi neme bilen deňeşdirdim de şol wagt kellämde. Türkiýede häzirki hökümet bir çöküş döwrüne geçdi. Ýöne munyň ýa-ni beýgelen döwrü bar. Hakykatdan hem gaty güýçli we gaty gowy nemeler bardy da menem şonuň edil orta nemelerinde şu taýa geldim. Gördüm gözüm bilen. Her yer bolçuluk, iş, adamlar hem ahlakly hem zat gowty. AK Partiýanyň ilkinji ýyllary. Soňky ýene häzirki döwrü biraz nemedir. Soň şol döwürde bile guran adamlar bar şu sistemany. Bile guran adamlaryň häzir hiç bersem ýok. Hemmesi daşyna çykdy, aýratyn partiýalar gurdy, ýene bir zat neme boldy da. Ýene şolaryň biram Ali Babajan. Gaty ýa hakyky bir kadr. Siýasatçy däl ýa-ni bir kadryň o siyasata girişi, o bürokrat ýene. Hakyky bir bürokrat nemesi. İşi ýa Türkiýanyň daşary siýasatynda da esas rol oýnan, daşary siýasatynda näçe esas rol oýnaýar. Halkara derejesindäki iň ýokary beýik ýygnaklaryň hemmesine gatnaşan adam. Ýa-ni Ýewroparlamentde de, islendik ýokary parlamentlerde we ykdysady nemelerde de, birlikli bileleşiklerde de gatnaşan adam we Türkiýanyň ykdysady nemesini düzeden we şonuň döwründe Türkiýe adam başyna düşýän GDP bolýada milli hasıly, adam başyna düşýän milli hasylasynyň iň beýik bolan döwrü şonuň
Yankı hazina, yanlışmasam doğru değil mi? Hazina da olmalı. Hı hı. Hazinanın başı ya da Merkez Bank'ın başı tapağı diyor. Şu anda o aklıma gelmedi. Şu ikneme kuruluşun birinin başı oldu. Alıp çıktı yöne şol adam çıkıp ayratayın parti ordu son partide soralayan sonra yine şu soru. Sen ne için o şu taydı düzeltmedin diye de. Şimdi bir zat var. İş etmedik adamların sonra bilecek sonra bu. Şimdi iş edip durkan bir zatlar yanlış gidiyor. Doğru değil mi? Görýän bir gezek aýdan, iki gezek aýdan düzelmeýär ýa-da sen özüňkini dogurlap durýan. Ýene de düzelmeýär. Soň ýa seni işden atýarlar ýa-da sen özüň çykmaly bolýan şo taýdan. Ol adam bir zat aýtdy da şu Ali Babajan, batty neme şu Türkiýede 1 milyon 1 lira 1 milyon tön. Şoň arkasyndaky 6 sany oğlu öçürdiler, ayırdılar. Şol iş yani Merkez Bank'ına yardıma düştü. Merkez Bank'ın başında bolýar. Ne ollar ayıran neme Merkez Bank'ın nemesi de. Sonra şu Merkez Bank'ın şu liranın nollarını ayıran üçün çıkış ediyor hem mezat düşündürüyor tanıya üstü geçiyor son hazırki Türkiye prezidenti aydan olsa ben özüm çıkıp aydardım diyeyim işte. Şeyle örnemesi var. Yani her kimin ediyen işi ayratayım yani yine bir zat var. Son ben Türkmenistan'ın demesine hazır göz önüne getiriyen şu vaat Sovyet Soyuzu yıkıldı bir täze özbaşdak yurt ýalak bir hemmäniň yani eyfariyesi var da hyjuu var. Her kim ayratyn bir hyjuuda. Son bir görýän bir yetimçe prezident bolupdyr da hiç zady ýok, puly ýok, nemesi ýok, daşdöre ýok bir yetim nemede yani Sovyet Soyuzunyň sistemasynyň bir adamy yani öňem yetim Sovyet Soyuzu yıkılandan soň hasam yetim bolýar da bu adama sen o game geçimden Täsir onu beretim gelipdir. Ova, son bu adama game geçimem alıp berersin. Ova çilim prezident senin yurdun tanadı ya da hemme kim? Hıcığı şol. Yo, o nemeden hem değil, o işler bizim işimiz değil, birinciden. Onu hüvvet edip nemeden de o yöne bir de yumuşu yürüyediler. Edin deydi. Edin diye yöne bunu düşünme için şu dövrün yağdayını bilmeniz gerek. Ne yıkıllı, bir de teyze devlet, bir de devlet deyip tek ikrar ediyen nemelerim yok. Devletlerim yok. Birinci Türkiye'dendir ikrar etme. Sen devlet olmak için dünya seni ikrar etmeli. Sen devlettin. Yani geleni gideni karşılayıp uğradıp o demedip devlet sıfatına gelmeli. Protokolü olmalı da umuman. Protokolü o da atlarım yok. Büyükmanın önüne koyuyor yalak yani tarelkamız, çemçemiz, vilkamız, takanımız yok. Yok. Bunu gillap nemedip durumuz yok. Büyükmanım hep dedim üyüşü geliyorlar. Dürlü devletlerden yukarı dereceli nemelerden ten ateylinem yok. Büyükmanalar yalak yerinem yok. Onlara nahar vermeli mümkünçülüğüm yok. Yok. Onun bunu kim edip bilir diye. Sonra neme diyendirlerden. Flor edip bilir deyip onu yumuşu bir de uyuruyorlar. O minusuna veriyorlar. Ne şudan olmuş. Onda hıcıullar, onda beylekler olmalı. Onun yani storum nakırvat etmeli. Onun bunun tarelkası yok, stakanı yok, nemesi yok. Onun işgalleri aidiyat kimin oyununa yani stakan olsa yani hurtal ne şoňa meňdeş nemeler bolsa çemçe bir ilki bağa bolsa getirin soň ýerine berer diye. Men öýdöýüm dönem ähli dogonlamyň tanış bilşlemiň öýünden üýşürip şolaryň ähli pasudalaryny soň onuň hasaplaşanyny bilýänler berip bilmedi ýerine bermediler. Kutbert. Ne şey dip devlet ettik. Onu gelen adama yani şaýy herpi deme çıkardılar. Şolaryň bir yerlerden tapın diýerler de. Benim ministrimiz var. Bana diyen oklar ministre diýerler. O hapar ona uyurduk, buna uyurduk gelmedi. Yok diye de.
sen gayret etmesen dip ol giyce saat 11'de o adam iyi bir telefon edip yumuşu yürüyorlar. Dan dana çendi. Onların 9'dan 10'dan şolar yalak vere priyateti olmalı. Sen onun giyce kapı aylan kimin içmeği var, kimin halısı var, kimin gül yakası var. Şonu satın alıp verip getiriyen. Onu jadana tavsiye Tamam. devletin işlep şoları nemeden del ondan yankı käşerin suunam nemettiler de. Bir tapar içip gördüler. O goğu keni. Narın suunam nemet. Onun her tapar şonu uyup başladılar. Her mihman gelende şol olmalı saçakta. O. Yok. Sonra yani kemine de aydık geçti. Ol vaat Niyazov şu yağlan bir Yok diktatör değildi. yetim tağı alaktı. Yetimçe ol. Yankı hem Ecez kakasından yetim alan hem Sovet nemesinden yetim alan bir. O bize de ne karılamız deme diyerdi. O ne ile oldu taşın olan adam mı diyerdiler de. Onun her çok yani vazife davasını edenden ya başaran ok, nemeden ok, nemedenden o kömür edenin oldu. Soňam neme barda sapara? Şo wagt hiç kim prezident boljak bolgan uruşup ölçüp ýörenok. Yaş oğlum ben yağmur. Şu Niyazov şu zordan edipdirler yani daş döwregide düşünüşüm boýunça. Ýöne O prezident bol Olan boljak, onuň boljak hyýaly ýok, Hamurada diýär, gaçyp ýörtä ýokdy diýär ortada. Bir ýerden tapyp getirdiler. Korkutma näme boljany hiç kim bilen ok. Ertirin näme boljany düşünüp bilen adamam ýok. Dogry aýtmaly, dogry zady. O ýöne ben höwet edip şoňa hyýar näme käşirdiňi o isläp näme demok watan üçin edildi diýil ýa. O da hakykatdan watan üçin edildi. O niyaz üçin däl şo ýa. Şonuň öňünde bir näme matkara bolmaz ýalag edilýär da, şoň üçin edilýär. Onam işem edip bilýäne buýurýarlar. O biletjek diýip öňe çykanda on. Ya şoň üçin ýörükden giden bir ýokary taýinlap nämetdik şo işlerden typjak bolup. Ol gelen mihmanam hemme nemetini lagaratın üstüne ýokýarlar. Bu sapara bu soru ine iş etmediği adamın ya da günahını başka birinin üstüne okulacak. Ine sen niredetin misal için ya da senin kakan niredeti. Türkmenistan'ın üýtkeýänden hem daha var yoktur belki şu wagtda komünizmde ýaşap ýörendir. Yo bizim öde etmeli işimiz var. Yok ine neme diýärdi aşağıda komentarda han ben yazdım ha cevap berin de diýen ýa. Bu şol postsovet sindromunyň adamsy başga zat däl. Ya deme düşünje gömmeýän. Sen şu taýda bolan bolsaň häzir Frank bilen ýarışyp bererdin ýa-da velosipedy alap bolup bererdin belki de. Şu pursat bolan nädir elinde? Bir edip bermelmiş. Hani 5 milyon ya da şu wagt 4 milyon halk nirede? Hemmekimden soramalam hasabyny. Bular men hayran galýan. Bir adam, iki adam hemmen betbaat edip bilýär diýilen ýalyk bir düşünje var. No. Men wezipem şu wagt men wezipem zam ministrim dälim. Yani Agroprom Perrabotka diýip abidneni wady. Şoň ornatardım. Ornatarım däl. Glafka var içinde. Onun maşaktı. Ya ulukan wezipem ýok. Men ýöne iş edip bilen soň wezip demeleri Yok sapara men aýtjak bolýanym şu Türkiýede misalda iş eden adamlar başka soň şu işde ılalaşman soň çykyp täze partiýa gurýar soň şu partiýa guran soň ýöreýde sonra diýerler. Sen günahkar diýär şonu diýär etdirmeli. Heltin diýär. Ol adam o taýda ne prezident ne bir zat o diňe şu taýda bir iqtisady nemelere seredýän bir minister. Bir gezem daşary işler ministri bolan adama sorulmajak soralar sorap şol ýak nemäni ýitgeçek bolýardy hamala. Bir adam o jogapkar beýleklerem perişde ýa-da o iş bilen jogapkarlygy ýok. Yok, kemine o gıyskaça aydın men onu uzatmak gerek değil. Edilen iş ya da alınan karar kanunu, kanunçuluğu insan haklarını bozuyor mu bozan o ne şoňa seredilmeli. Şu günkü önem hizmet edýänler vardır prezidente, şolaň edýän hyzmaty ya da edýän işi kanunu, konstitusiýany
insan haklarını bozýarmy, bozanokmy şoňa seredilýär. Hmm. Ol başga zatda bir adamy näme ýalňyş bolar. Yo, ben ol aýtmadyklaryny aýdyp berip bilýän, ben bu gillep görüp o hakimini. O iýlerim gillem ok, öýdlerinim gillem ok, ýalňyş bolsa ýalňyş diýip aýdyp bilýärler. Şu ýa içmekli tuğratlary bardyr. Yani 78 mi zampriyedin. O niyaz bilen oturan. Şu içmeklen hem becerine bağışağın içmeklerin ben aydayım. Yine de vermediler. Şu sarı däl mi? Şu giyip duran sarı bir O neme sağır var. içmekler. Ha. O kakamdan neyse gepeştim. İyi öğüne çekti den öğüden çekýän dip o şey hikayet. Onu doğatlarını öğüden altı içmek çıkması mümkün derler. Onu yoldaşlarına doğatlarına o kayri nimetine tatını alýar. Adam geri azady ýok ana. Şeylerak bir hemen sapara bu soralar näme üçin getirýän siz birazrak popularize etsinler diýip ekrana getirýän. Indi nemesi var, indi dowamly dokap bereýin. O bolýa diýär şol wagt edin diýenine sen edende günahkar däl-de o şu wagt edin diýenine edende günahkarmy diýär. Indi şu wagt bir günahy şey diýätlermi? 91-nji we 93-nji ýyllar diýelim. 3 hem dowly. 91'den bel deme bu deme 92 mi? 91 daha vardır 91 92. 91 bilen 92-nji ýylda o kim günah iş edipdir ine şu wagt. Niyazowyň ama ol ýam haçan 96-98-nji ýyllarda Türkmenbaşy bolup başlatdy. Yo, o wagt Türkmenbaşy diýilen söýlem Yo hiç yok. Ben Niyazowyň şu köne çykyşlaryna seredýän ol adam şekilli. Adamlar bilen gürleşip hemen dilini tap bilýän bir neme tilki ýalap bir zat. Ol ýeke o däl, diňe olary neme bermeli bolsa başga neme Türkmenistanyň ýagdaýy ýeke Türkmenistanyň hem däl. 15 respublikaň ýagdaýy gaty erbetdi. O iýmeli çöregi nemesi ýok. Köp ýerlerde ýöne Türkmenistan o zatlary aşandyr. Şoň edip bilýän adam ýokdur. 15 respublikaň içinde ýeketäk Türkmenistandyr näşüni ähli awtoritet nemem bilen aýdýan. Onan batanız ýa döwlet statistikalary bardyr. Keredin. Näte biz neme geçip 94-nji ýyla çenli ýa ýyllak ötüş 3-6 3-6% çenli ötüş bolandyr. Beýleki respublikalaryň hemme jeti bir ýarymda hemme jeti 30-dan 60% çenli aşak düşendir. Pribaltikasyny al, beýleklerini al, hemme Özbegistany beýlek ýok. Diňe Türkmenistandyr. Ötüşi 94-nji ýyla saklandy. Yani şu näde sakladyňyz diýip sorap bilýän adam barmy? Yani ya döwletiňizi düşünýän bolsaňyz, bilýän bolsaňyz, o. Şu wagt çöreňizde bolandyr, suwuňyzda bolandyr. O. Gadyňyzda, şu taýda şu wagt çek. 2 ýylyň içinde çekip berdik şolary gady. O ýene bir ýylleşme ýazypdyr ine döwründe 50 milliard dollarlyk neme girdi diýär. Ona hasaplap aýdyp beripdik dese. Ine gelýän şu wagtky traktorlar, jügüller, demirler, demir ýollar, turwalar o gelýär ýöne ýere. O näme sebäpden neme diýän belli. Gelipdir ýa. Talap ýok bolsa da şol aňyrdan tölenme ýa pulun garşylygynda getirilen zat da bir barter sistemasynyň netijesinde diýelim men sapara. Şey dip gelen zat o indi nirede şolar. 2 ýylyň içinde bolan zat. O hojalyň 3 ýyl ulanjak tehnikasy geldi de şöyle. Ondan şu reformaň nemesiniň bir material tekniski nemesi badasy diýip edilýär da onu. Şu ýa su reformasynyň dogry geçmesi üçin goru gerek de şu goru. Şeylerak o sapara bol neme provokatif nemani sokýarlar o hamaly. Demesi ýok, delil ýok. Ýok, o şu düşünükli bolmak üçin bu datlara ýa düşünükli bolmak üçin ekrana getirýänse bu meseleni
bir ýyl 2 ýyl mundan has köp gürleşýärdik, soňky 1 ýylyň içinde hiçem gürleşmedik ýaly. O boldy. Günäkere tapdy ine sapara. Günäke. O günäkär tapdyk. O indi sapara cezalandyryberin diýen ýaly bir şoňa mı getirjek? Indi men nämede şu aýla görüp şol diýä. Näme getirmeli? Şu bir günäkär bolmaly diýä. Şu erwede adam, Erwede adam, yo erwede adam, erwede adam gowa adam. Saparaga erwet bolsa näme? Onun ýene de men bilegelli aýdaýyn. O men ýeke näme däl, ýani Türkmenistanyň içinde däl, 20 ýyl daşynda da 94-nji ýyldan bäri. Gaty kän adama, belki de müňlerçedir. 1000-2000 däldir belki de. Gaty kändir adama. Ýöne şu berip bören näme de çörek berendim. Hakykly iş ýeri, gadanjy ýalyk. Meni Türkmenistandan goramak üçin. O bilemok näýle o näme diými? Ýöne şu ekrana çykmasyn, türkmenlerle gatnaşyk etmesin diýip. O näme bilýär. Erwede adam. Demek o sakçysy näme ýüllerçe adamlar da içinde hem daşynda. Onda da saklap bilmediler ne şu ýen pullaryny. Bulardan inanmaly näetmeli kemine ne şonu düşünmeli. Olardan hem izin almaly, ine şu soraýanlardan hem bular hem bir hasaba goşmaly. Bular aýraty bir gyrada durýarlar näçe sonra. Bu aýyplar däl, o toruma haklary bar, sonrasynda jogap berip bilmejek nämämiz. Orada aýdar. Näme diýär? Baştan diýär, şunu türkmen baş etmedik bolsa hem zat gowy giderdi diýär. O baştan bolan adam däl, ortasynda boldy. Baştan türkmen başı boldum şu. Yok. Haçan türkmen başı boldy? Men bizim döwrümizde yok, ýene şunu yok men sonra çapol trenirovka diýerler. Atyk görýärdiler. Näýle bolýar diýip. Yok, düşnükli sapara ýene 25-nji noýabrdan soň bular dol türkmen başı bolup ýanky ruhnama ýazyp däldirap ýöreşi. Şo döwürler başlady anyň. Ondan o ses çıkan ama ondan öňrek çıkan bolaymy? Yok, şo döwürlerde boldy köp zatlara. Yok, 99'larda çıkmadı. Bilemok, men o wagtlar entek sapara birinji, ikinji klasdym men. Ruhnama bolsa ýa eşderdik ýa, o çıkan bolsa da näme däldi sapara populizm mekteplere giren näler? Yo, mekteplere giren okdy, men ýadymda 5-nji, 6-njy klaslardan ruhnama diýen ýa sapak mapak ýene bir zatlar sokup başladylar. O wagtlar ýokdy. Umuman şu 25-nji noýabrdan soň Niýazow hem gahrman boldy, hem çalşylmaýan näme boldy, hem ömürlük boldy da. Şu wagtlar boldy anyň nämeleri hemme zady. 99'da zatda bolan olaymy? Kemine menem ýadyma düşen ok, dolu. Yani şeýle ýanky 94-nji ýylda çykyp gaýtdym. O indi erwede adamy gözleýärdi şu taýda näme? Yok, men gowadan diýip aýdym o. Ne erwede adamy tapdanyp getir gapdalman. Men gowadan däl. Sapara men bir düşündirip näme deýin? Ne diýär, ýanky näme motiva seredin? O düşünýärmi meniň aýdan zadyma diýär. Sonra şeýle berýär. O düşünýärmi diýär, ýanky ýanynda bolsa o urarnam gerek bolsa diýen ýaly bir motivde da. Şeýle bir düşünjedäki adamyň saglyklly pikir etme we pikir aýtma mümkinçiligi ýok da. Düşünýärmi meniň aýdanma diýär aýna. Onu bizim toraly, bizim aýdanymyza düşündüňmi diýip toraly. Ha, bizim aýdanymyza düşündüňmi? Düşünler. Yo, düşündüňmi diýip ol sen bir zady düşündirip bolan okda. Sen aýdan zadyň hawa düýünden ýanky aňyrsy boş. Näme üçin boş? Taryh näme bilemok. Niýazow haçan türkmen başı boldy. Niýazow haçan soňky diktator nämesinde tanalyp başlady, öňe çykdy. Türkmenistanda hazır aýtsalar o diktatura 91-nji ýyldan 92-nji ýyldan bäri bar diýse ýalan bolýar. 96-njy ýyldan bäri bar. Senin kakaň näme iş etdiňe şo wagt? Sen näme iş etdiň özüň? Barmy bir goşandyň, hani bir näme diýär, bir ýazgyda bir bellikde galan zadyň barmy ýurt üçin?
Yani kemine Bular yok sapara sözüm bölmem ben size. Yani oluyor. bir yere getirecek ol yani. Yine buların şu tayda ediyen zadı. Bu diye sapara ayalap olup bir zat iş etseniz diye da ya da yine bizem çoğun içine giren olmalı. Hı. Etseniz o günahkar olyanız eğer başarıp bilmeseniz bütün günahını sizin boynunuza ol deme. Gül dakikalar ha. Hı. İspanya, İtalya taraflarda, Gresya'da turistlerin boynuna. Hı. Turist olup geldin deyip kutlu gülü. Asyalar ha. Edil şonun yalı bütün günahı senin boynuna asya. Şonun için diye bulara diye o çık ya buların nemesi bitti diye de sapara kıyam. Bitiptir buların kan bitti bundan sonra çıkmam diye de günahını ne sizin boyunuz asyas diye. Sizin boynunuzda diye. Yani biz qıradan qarab duracaq, seyredecek, o izarlacak diye hani edip biliyorsunuz mu? Edip bilmeseniz bizim padişahımız kurban ol diye yalap nemeye getiriyor. Yani ben bunu izleyder nemelerini aldım. Düşünüklü olur yalı. Bundan sonkularını albarınca iyileşlerimizin sonra oları. Üçü yani sonra olarına yer ayıralım bunun yalı boş nemelere. Gelmeye onu düşündürme için o doğru. Benim sorum var kemine bize de bir soru verme hukuklat verin. O beyle hukuksuzluğunu emetme. O benim sorunum var. Yani bizim ben eden demem işlem barada nemçi halka yetiren yok. Yani, ben özüm etsem özüme oturan yalak bolýanda. Siz nämçi soratları öwrenmediniz, bilmediniz, görmediniz. Bilmedik sıran olya sapara bir O- giden yankı toprak yer su reformasını bilemiz yok diyen olyalara. Mümkün mü bu? 18 tane tekstil fabrik kurduk. Ben özüm devletin hiç kime de borcu yoktu. Bir yerden kırdıydı malını yok. O yerden alınıp kurulu deyip bilýäňiz var. Şu soruň nämçi berip bilen o. Han şu tekstil fabrikalar. Yeke tekstil fabrikada da başka da bur topor yani soğuk kova depoları yine gör önümçülükte gatı kendi iş edilir. Ummadı o. Sodatlar vardı ne yapacak kurulun eden o. Ya bir devleti berge batırdık mı? Mutal için. Bir köpüğün bergim de yok. Men doğrumda şeyler hiç yerden kırdığı dal kuruluşu eden yerimiz yoktur. Yeke yerden. O pulları yani devletin bütçesi bir de verdi mi? Yani soran dokümentler vardır. O, yani devletin nimetinde o dokümentler galiyandır. Öwrenin dänin bir makala yazın şeyle olupdur diýip ekonomistleriniz var, institutlarınız var. Onun içinde Harvard'ın derecesinde mesela. Harvard'ın derecesinde demek Şey görünemeleriniz var. O kaldırın şu dokümentlerden demedin. O ne biz devletin hile näçin yani salyt ödäpdir. O devletin 60% adından bir 3 yıl nimet verdik. Bütçetini. Özüm 4 aya bölüp keş berýärdi. Hem bejedim subutlanması var. Näme şu arada gurrun eden yok. Men toğrum şol. Gayratyňyz çatýan Yo orada. ol Niyazfı Türkmenbaşy edene gelmişekler. Ne için olara sorulmaya? Sorap bile nokta. Olary görse o diz çöküp yani şolary togaw et başlajagyny hem bilýäs bular. Şonuň üçin soraya bäraýar. O doğal bir provokasiýa nemesinde soralan, yani bilip ýa-da bilmän. Gönümel. Ya da Yok, sonrasın yok, onu gaytam şu gurrunları şolong agdy bilen açıp jogap beren bu gaytam. Hawa şo köpden bäri soralan okdy, şonuň üçin ýöreýte demetdim. Ruhnama 2001-nji ýylda diýäs para. 2001 bolsa şol soňrak ýuwaş-ýuwaşdan sokdular da. Demede mektep sistemasyna çağalaryňyz zehininizi ayalap başladylar. Sapara şular ruhnama hem sizden soraýmasynlar. Birazrak tarihten hem ýyllaran berele. Haçan çıkıp gaýtdyň sapara ýurtdan? 94-nji ýylyň 29-njy
Ağustos'unda diyen Hmm. çalışmasam ya iyulunda mı? Yine ruhnamanam sizden soramazlar ýaly. İyul olmağı mümkün. Hmm. Hmm. Ya şeylerek hava. Hmm. İlleşler hava sonra verin. Yankı illeşmize hava köprek hak tanıdık. Yeterli son dava etmesin. Yo sonra var Yankı orada dersin demetme hava hiç. sonra hava kem okudunuz yine bir adam deyip bilir. Oku. Hatta deyip direm. Onundan bilýän ekenim. Ya oku Hmm. doğru Yok, oku. Doğru oku. yankı mail yazsın, oňalyk uzun bir nämesi bar bolsa, Yo yazıptır. Okuduk. soralarda Hmm. Ha. Neme diýerler kommentaryada yazıptır. Bu nuru diýerler. Prezidentlik nähili diýip soraýarlar ona. Hmm. Kızıklı yani üýt köşük saat bu. Ine ildeşler seyredim. Bir buların nemesi şunun ýaly. Nerden ýok bir nemeni getirýär, soň şonuň üstünde gurrun etseň eýýär hili düşürýärler, başga ýere alyp barýarlar. Ine ünüs berin ýankı näçe 20 minutluk zat, 20 minutluk wagty ölçäp Hawa. görüm. Hiç bir neme değmeýän bir zat bilen ýa esasy ýok. Mesela näçe gezek gurrun berildi bu. Bu şu bolan wakalar giňişleýin ýörüýte çykyp temanyň ady ine şu nemeler bardy. Ine sapara näme işler etdi şo döwürlerde. İşlen döwürlerinde diýip. Soň ýene de o aýlanyp örilip gelýär. O terörist yendemelerine de cevap verdim ödyen. Hawa ine şolaryň nemesi hawa soň neme diýär-de ine 18 sany fabrik kursaň diýär, döwletem büdjetem pul bermedik bolsa haýsy pul bilen gurdun diýär-de. Ya cüyümden vurdum ben ona maydayım ben. Şonu al ine sapara aýdy Aytdı da kolyalar. almakçy diýär ine baran soň ýurda şo pullaryň hasaplaryny. Şu eden işim bir-birden şey Oğlum. diýär. O deme. şuňalyk soraw bar, onu bärden ýazman bilen ildeşimiz. Döwlet sözü näme diýmek? Ine bir sözden siz döwlet sözüni ulanypsyň, soňra has gyzyklysi büdjet sözüni ulanypsyň. Büdjet, döwlet büdjeti diýmek näme diýmek? Birinji büdjet diýmek näme diýmek? Döwlet büdjeti diýmek näme diýmek? Ine şonuň düşündürüşini näle uğratsaň kanala. Yani o soraňa soň jogap berelim. Sebäbi men 100% bilýän Türkmenistanly biri türkmen büdjetiniň näme digini, näde işleýänini bilme mümkinçiligi ýok. Aydın birem şo wagt büdjet ýok şo döwürde 92 Şo 94 döwürde- Büdjet var, şu döwürde vardı büdjet. Soňky ýok etdiler bunu. Düýlerini urdular bunu. O şo wagt häzir olam ýok diýänizde. O Sapara, büdjet var bizim döwrümizde de büdjet vardı. Devlet büdjeti vardı. şol büdjetimiz bar sapara, ýöne şol büdjet ýankyn ýazma mehmançylygy bilen daşary ýurt adamlarynyň öňüne stakan satyn alyp bilmän näde fabrik kurup bilýär. Devletin büdjeti, devletin büdjeti. Bizim yani abidne ne diýär de. Onun büdjeti önümçülük, öz büdjetimiz var. Bizim öz gadaryan vardı. Yani o cüyleri karıştırmalar, önümçülük, salgını veren son değildir. Şoň içinden hem sorawym birinji büdjetiň näme digini ýazsyn, soňra döwlet büdjetiniň näme digini ýazsyn diýende. Sebäbi men bilmeýänligini bilýän. Şol sözüň, ýani şol büdjet diýilen bir guramaň işleýişini bilmeýänligini bilýän. Ýazýan sözleminden çykyp oturar. Özüne. Hökümanda näme kitap okuryny bilmek, ýani ýazýan sözleminden büdjet sözüne düşmän, o döwlet sözüne de düşmän. Şoň üçin şoňa sözlemler çykýar. Yani ona seretsen, misal üçin Google var, Google Amerikan önümü, Amerikan büdjeti. Yani Google ya da Mercedes Germaniýa kolda. Samsung Koreýa diýer. Yani düýünden başka zatlardır. Yemek kemiğini soğuru ve soğuru. Hawa sonra illeşler sonra verin.
Eline mikrofonunu alıp gelip o menden interview alan orada kendi aktörün verirdim bol yani. Köpçülüğün üstünde demet görmek bu derler. Yo, tema da bu değil. O. İyileşti. Jurnalistler şu soruyu berip bilmeni geçtiler. Ben 30 yıl araştırdım şunu. Ay şu jurnalistler Şunu o soru verirken şey dip berýärler başga atlar bilen ýanky provokatör. Bir zat çıkar. Benim çağırdım ama böyle çağıranlar ama artlarına ayda oturmayın. Gelin interview vereyim ben. Gerek Korkandır o oldu. öýüne. Hep böyle. Öýüne baraýsakdan diýip. Ne şeyler bir neme var. Bor deyip gelip bilmediklerim var. Raýat mı vatandaş mı diye düşünüşüm boyunca. Sonra nemesi doğal değil. Raýat mı vatandaş? Sonra doğulurak bolsa doğulurak. Gurrun neme dip bor. Raýat bilen vatandaşyň arasyndaky tapawuty ýaly kabul etsek. Ýanky raýat bir ýanky watansyz diýmek-de. Vatandaşam bir vatanly diýmek. Şeyler bir da nemes bar. Yani raýaty giňişleýin men düşündirip berdim bir çıkışda. Ýene-däm o çıkış ederse ýanky raýat sözüne. Ýene näme üçin biz raýat diýip aýdanok da ýoksa 30 ýylyň içinde näçe adam geçendir. Şu türkmen dili bilen gyzyklanan bolandyr iň bolmanda da bir sany iki sany. Yok senin olar yok edildi. Dilçiler yok edilýär. Dili yani son näme diýilýär? Özüne goşadymlar içinde dilçiler çykarýarlar. Dilçi ýene şu yazıcı, ýene hakyky dilçi bilen Näme? hakyky yazıcılar yok edilýändir o sistemaň işleyişi. Ýene Yusuf Azmun var. Yurttaşyndan ýa-da Eýran türkmenlerinden dilçi. Özem gaty çuňur nemeleri var. Aýratyn özüniň teoriýalary, ýa-da türkmen dili hakynda. Türkmen dilini, ýa-da ondan dinlän wagtyň türkmen diline täzeden pikirlenýär. Benim köp zady şu türkmençe hakyndaky, ýa türkmen dili hakyndaky pikirimi, diňe türkmenem däl, türki dillerindäki pikirimi şondan edindim diýip aýtsam ýalan bolmaz. Ýöne şol adamy Niyazow döwründe bir gezek girip çykypdyr ýurda. Nemetmendirler arany kesipdir Niyazow soň. Niyazow ölenden soň täzeden ýene umyt edipdir Türkmenistana baryp neme dip bor işleşip diýip soň ýa-şul sen çağırjak diýip hatda öz agdy bilen aýdýar bir çykyşda. Diýip soň diýe çağırmadylar şondan soň diýe galdy gitdi diýe. Çağırmazlar. Onun düşüncesi, ideologiyası bilýän adam düşündirmek isler. Ve esasen bilim nemesindäki adamlaryň şeýle bir häsiýeti var. Onun ýanyna kimi dakypdyrlar diýip soraň ine. Yusuf Azmun'un ýanyna kimi dakypdyrlar şonu kontrol edip durar ýaly. Wel sapary. Wel sapary beripdirler ýanyna. Wel sapar şonuň bilen dost bolup ber. Yusuf Azmun şu wagt garrapdyr belki görýänem däldir. Gyzyklanmaz bu saatdan soň. Ýaşy epesli ýere barypdyr da. Gürleşi, hereketleri gaty ýuwaşlapdyr. Ýaşly adam ýöne yazgylary, nemeleri bar. Ondan peýdalanyp bolar mundan soňky nesil üçin bir neme bolar. Belki yetişdiren adamlar hem bardyr bir kysana. Olar nemesi bilen ýol açylmaly. Kemine şoň ýaly adamlar ine gözüňe getirip nähili gymmatlygyny, ogry ýene gözleýärler, ine şonu Türkmenistan'dan işleşmenin önüne kesýän adamlar ýanky ogrudan belki milyon etse erwet adam bolýar. Häzir Yusuf Azmun'u ýa-da 1 milyard dolar pul mu diýsen haýsyny saýlarsyň? Türkmene milyardy saýlar, göni näme diýen bilen ok. Ýene şu pul ady var o. Onu saýlar ýöne hakykat saýlamaz ýa Yusuf Azmun'u saýlamaz. Dilin insan tarihinde insanlygyň iň güýçlü geliştiren bir teknolojisi dildir. O adamın özü kömek edecekler düşündürecek diye yani şunu öğretecek diye kömesiyle o plan isteyen o adam isteyen. Yani bu adamları uzaklaştırıyorlar. Ama wel sapary goýupdyrlar ýa-da ýanyna şu adam. Wel sapary goýan olsa indi wel saparam
sözde Türkmenistan gowulugyny isteýän bolsa näme üçin şo hakynda gürrüň eden ok? No, Näme birem üçin şonu maslahat beren ok? Türkmenler aýdan oýna şu adam okan, öwrenin ine. Şuňalyk gowu nämeleri bar? Düşündürüp şöyle şuňalyk Hamaly redaksiýasyny edipdir, Aýdyn o kitaplarynyň redaksiýasyny edenmiş. Ine şo derejede ýakyn edip goýýarlar. Şu nemeden çykmaly däl-de. Hiç zat gürrüň beren däldir. Yok görüp bilen adam gaty gowy görýär bu zatları. Ýöne elbetde ýa-ni dinlemek bilen ýaşaýan olsaň, dinlemek bilen eşitmek bardyr. Eşitmek başga zat, dinlemek başga zat. İkisi dürli zatdır. Diňe dinlemek bilen ýaşaýan olsaň bu zatları görüp bolanok, eşitmek okuysa. Hani kemine sorulyňy we sorulyňy. Soralar başka soru yok. O illeşlerimiz. Demet şeylerak. Sorular hazırlayan olsa biz cevap verip bilemiz yok saparaga. Doğru. Kanagatlandırıp bilemiz yok. İlleşler biraz aktif bolun. O soru. Soru vermede o da nemedir? Oşontdur. Problemler gatyken şu problemlerin içinde soru tapmayan bolsaňyz o da bizi kän düşündürýär zat. Onun şu ýagdaýda da pasif bolsaňyz bu hazırmete düşündürýär. Onun siz nädip gowy ýaşajak ya normal durmuşa dönjek, barjak, ýetjek diýlen deme hatam uzaklaşýar. Sizin gatnaşmaňyzda bolmaly zatlaň demek şol. Sizsiz bolmaýar. Ine şu wagt Berdimuhammedow men sizin prezidentiniz däl, men Ortiýadyň hyzmatkary diýip aýdyp oturýar da. O şonu gelin alın diýär. Hökümet ýok diýär bolýar. Siz ýok. Ama şoňa da hiç şeýli neme ýa-ni kypyrdy ýok. Türkler şey diýädem kypyrdy. Hereket ýok, hiç bir ýa-ni sorum ýok da şo sorumlar ýylyna berilmeli sorular şo taýdan sorum çykan. Hawa Potrat kärende düşünjesi nädip aýryp bolar diýä Saparaga. Hususy eýetçilige geçer, ýer hemmejesi ýa-ni halkyň eline geçer. O Potrata malymaz, kärende de galmaz. Ýer eýesi bolsaňyz. Neme var da Saparaga? Şu toprağı eýesine berjek diýsem yok diye verme diye. Ne için diyeceğim? Bay olup gider diye son bize zulüm eder diye. Senin devlet deyip hasap edip verenin sana neme mi ver ya? Aydınlık verip durma. Biri bay bolur, biri Ha bu şeyler bir düşün yani. Birinin bay olmağına İslam okumak yani. Ben düşünemek yani. Adam alır toprağı işleder. İşler, eker, satar, o pul kazanır, bay olur. O seni gızıklandırmaz. Ha, senin gerek olsa şu tayda belki işlep o aile alırsın. Belki de şunun haridini satın alıp o karnını doyurursun. Belki de seni ekip. Ha, belki de sen özün ekip bay olursun. O özel bay olmak ya iş etmenin gurun neden o şeylere bir nemesi var. Şu düşünce olmadık olsa Saparaga yine şu yıllar 92. yıllar eýem toprak eýesiniňki bolmalydy. O. Halkyň hemme däl, o epetli ölewi. Ödem ýol başy kıtymynak bölewi. Daýhanlar kän nemede däl. Bilen o düşünen o köpse deme. Olun ýol başy brigadirden kolhoz başlygy agronomny sen nemelen. Şoň içinde ýartdan owragy diýen ýalak.
ayaklarını direp duran ýagdaýdadylar da. Hökümetin şonu islemeyeni, şu zatdan hem becedi televizyondan gelýärdi. Gadyat, jurnal, radyodan mady, o milisiýa, polisiýa, KGB çenli. Bady sebäbi olar ýalak toplandylardy, ýanky ýygnaklarda. Müň oğru adam ýygnaňýa-da. O guruluşlaryň hem becedi bady şonu hiç ýerde, gazyada, jurnala syzdyrmadylar da. Özüm bir oblusda hem oblusda da boldy. Özüm bir taparam däl, käbirlerine 2-3 tapar bolan ýerler bar. Onuň etraplarında ondan ömken. Özüm gaty gyzagalanly, demeli, dawaly, jenjelli, demeli, soragly, jogaply neme gidiýär-de. Diskusiýa gidiýär. Özüm Yani var. Eğiçiliğe geçilen olsa dünyada yine yankı marka olyandır. İşletmeler markalaşyandır, marka olyandır. Türkiye'de daşına gidenler vardır. Türkiye'den yankıdaşa yurtlarken adamlar, Avrupa olsun, böyle taraflara gidip gelen adamlar vardır. Ne şolardan sonra görün, rızıklanıp men dinleyen de yani gurrun öreyen zatların daşa yurda gittik aeroportta ülkerin bir önümüne yankı köke yine öndürüyor olur. o Yine yine şonu gördüm, şonu aldım diye de Aydalı Germanya'da ya da yine bir yerde yaşayan ya da Xitay'da ülkenin önümünü aldım yani önümü öndürüyor, şonu aldım diye. Bu alanam Türk, olan Türk ve hususudur. Onu bir adamı kuran, bir başkalan kurandır, bir işletmesidir, devlet kuran, devletlerin emrisi yoktur. Yöne mülkün üstüne kuruluyor şoňalyk işletmeler. Mülk diýmek, toprakly göz öňüne getirmek, hususy eýçilik diýmek. Yani hususy eýçilikde döreýär, ýöne kime näme diýip buýsandyrýar, islendik bir türkü. Şonu satmalan türk o ülkeri tanan olan, başga bilen olan, ýöne Türkiýede çykarylýan önüne Türkmenistanam hususy eýçilik için şoňa markalar dörädi. Belki şu aşary ýurda çykan wagtyňyz, eýneşik giýen wagtyňyz bir Türkmenistanda dören bir markaň eşigini alyp giýerdiňiz belki. Yine buýsanç diýmek, şo zat bolýardy. Yine hususy eýçiliğe geçilende näme boldy? Indi döwlet diýjek bolsaňyz, döwletiň öndüren önümlerinden 70 ýyl ýalyk ýanky döwlet SSR önüme öndürdi. Haýsy marka boldy şolaryň? Amerikaga gidip näme diýilýärdi, näme? Ulan kalvasasy bardy, näme doktorskiy diýerlermi? doktor. Siz Japonya'ya gidip doktorus kalvası aldık bareken diyen adamı gördünüz mü? Ne için bolup bilmeye? Mümkün değil. Devlet önümçülük önüm öndürüp ona marka edecek Konyalık. Mümkün değil. Yok Konyalık. Mesela yok. Geme aydın ne bizimkiler hiç geçmişi öwrenen noktor yani bizim yaşan demem bizim öwrenen noktorda 94-nji ýyla çenli men tä işten aýrylýansam şu reforma prosesi özüm gaty güýçlü temp bilen gidýärdi. Ýöne möne nemede däl ýene de bir ýylam däl bir sezon yani 9 ay neme garaşan oldular. Ýa yüz olmasa 90% hususlaşýar. Şo wagt biz 60-70 hojalygy hususlaşdyrdyk. Ondan Türkmenistanyň çoğunluğu dip demetine bilýänsiň Aşgabatyň demetinde. No. O şu çoğunluğun ileri gaýry nähilek bolýan bärden aýtmak kyn bolýan şu yani atyk suw bardyr. Aşgabatyň kanalizasiýasy dökýän ýerinde şo taýda köl bardyr. Uly şo kölüň neme taşowda seyret dukan tag tarapyndan 39.000 hektar o biz yani Gıpçaň demesi bilen kalkozy bilen gürleşip şo taýny aldyk biz. Şolary ýardyny düzläp tekidläp mult berelik alandan biz ödürleşdirjek. 25-50 hektardan yani nusxo fermer hojalyklary döretmek barada. Şo taýda biz 7-8.000 hektar ýeri ýa tekidläpdik. Tu getirdik şo taý kapilin araşaýyna onuň howul gurduk. Yerin aşağından, üstünden, kaptalından su çıkan yerleri bir topar skvajinler vurup
Hem Şotayda bir bilmedim 50-60 adama kendine kolmağı mümkün. Hem yer verip işlep ekip başlattılar da. Yani Şotay'ı Abrasovu yani görüllü beyleklere nuska olmak için dayhan hocalıkları yani fermer hocalıkları bolmalı. Onu bir de başladık bunu. Demedim de o. Ne sudurları bağdır ne bark görseniz ya da yemeden oldular gumbasanlarlar. Şotayda şu atlan hem mecetni yani kapınlara şeyden turboları yemeder oluyor daşlangalar da atları. Konteynerde gelip tuttu şu atlar. Şolar bir 3 yıl aşağıda şu yemeğin aşağında, sin aşağında konteynerden çıkarman çürüş demedik yatan. Yani yemeğini reformanı doğru qadağan ettiler de. Biz çok qadağan ediyençe edip gördük onu. Böyle şu yerlere de devletin yani devletin büdjetinden bir köpük veren yeri yok. Biz öz hatamızda yani şu o hocalık demesinin hatamını diyedik de. Ya da ummatsız 7-8 bin hektar yeri tekillemeye bir 200 tane katim sot gerek traktör. Giyce ünlü işler. Yani şu zatları edip gördük. Näçe Bolmaz san yerler Kasım yok. Sot Yani bir yıl getirdiniz? araşan oldu. Hem bedak oluyor. Näçe san Kasım Sot getiripdiniz şonda? 600 daha katim sot getirdik. O 600. ýöne SSR'in tarihi boýunça Türkmenistana näçe san getirilipdir? Diyeme yılla bir yıl 25 alıptırlar. Galan yıllar 10, 12, 15 şolar yalak. 10 yılın nemetini görkezdiler de bize. Utanın yok mu? Bunu çok katim sot dileyen. Näme etjek diýipmi? O ne emetecek. Reekspert edecek mi diyediler. Nirede şolaryny 600 tane Kasım Sot Türkmenistana. Häzir Ama- eçelli işläp yetmeli-de. Ay bu arada ködölük nemetme mümkün on der metalloma Özbekistan'a eylek yekot katim sotel 4 müňläp 5 müňläp 10 müňläp eylek traktörler gelýär. Her türlü türlü maşinler traktörler. Şolong metallomyň satyp bir 3 ýyl ýaşan kolkozlar bar. Kolkoz başlyklary nemeler boldy bilýändir. Arzana. Hiç birine pul alınan değildi. Bir kolkozlar. Ýöne Sapara näme üçin soradım men muny? Yine yer su reformasyny geçirjek bolsaň hökman suratda traktor ýene näme de bolmaly-da. Yok, bu Adamlara materyal yeri- istifadesi olmalı. Ava- Yeki yönü reform edecek demek bir olana o zaten. Awa şol toprağı berenden soň istifadesi olmalı. Onun metodolojisi olmalı. Yönü Ha. kellenden edilen dağıtlar değil bu. yo men nähile näme aklyma gelýär Sapara ýene bir kommunizmden çıkan bir milletin hiçbir zady yok da. Öýem öz öýü däl aslında. Dip näme diýäsde? Hakykatdan hem şeýle. Öýem öz öýü däl, toprağım özünki däl, o maşinam däl. Yani hiçbir zat özünün yani hususy bir eýeçiliginde bir zady yok. İslendik wagty gelip sen ogru diýip ýa sen vatan dönüp diýip elinden hemme zatnama alyp özüne hem türmäge basyp bilýärler, çağalar hem aýalam yo köçede galyp bilýär de şeýle bir sistema. Sonra ýykylýar kommunizm, ýykylýar topragy berýän soň topragy berenden soň şonu bir işläp başlamak üçin hiç zady bolmayan halkyň işläp başlamak üçin traktor ýene näme o bu gerekde. Soň näme ekçe olary düşündirmeli arka nemesi ekinçilik Türkmenistanyň nemesine täzeden seretmeli o kurslar Türkmeni paxtadan başga iş zat görkezene o. Yatsan Ama- paxta, tursan paxta. Bulary bir ne ekin ekme başga türlü ekinlerin bardygyna ýa ekin okmy ekýäti diýip ol bir 10-15 soto ekýän gawun garpyz pomidoryny gurumly etme ol ekin bolmaýar. Gektarlap ekin ekmekden söz edýäsin. Gektarlap pomidor eklenýär barmy? Şol wagtlar ýok. Her kim öz nemesine günni görýär. Soň bir soraw bar. Soraw bir hilek ýalňyşrak ýa-da kem bir kısa söz var, ýöne men tamamlajak bolayyn.
Hükümet strukturalarından gerekmeyecek ministerlikler ya da edaralar ayırıp ya da koşup bolor mu diye de koşup bolor mu olmalı. Indi Ben üç köşük bir cevap soru. vereyim Ava kendime. berin O sapara. deme Aklıma bir san minister üstüne geldi. yani bu zatlar o kedin görýän ministrliklerini bir alak yani neme alak bolma mümkinçiligi yok onlar alak bolmaly yetmez yani ministerstwolar öz funksiyası vardır. Bulun funksiyonu öňümçilik däldir. O öňümçiligi hususy tekdir edýändir. O döwlet hem öňümçilik edýänler yani döwlet demesi bolmalylar. Yani bolsa da minimumdur. Yani hususy sektorun almayan demesidir. O da hususy sektorun kada kanuny bilen işlemelidir. Şeyle bolýar. Ondan o köp ministerstwolar gerek geldir. Onun yerine ne senagat ministerligi dip minister neme vardır. Onun için o pudoklara da bölüp bölünlerdir. Galan nemelen özü birleşip bir yerlerde öz demesine diýendir. Ne kamu diýil ýa-da. Profesional emeler döýýändir. Asosiasiýalar, şoňa meňzeş emeler. Ol hökümet bilen diňe bir hökümet regulator, ýa notariusy hemem ýa kanunlaryny, düzgünlerini çykarýan bir guruluş bolýar, ministrlikler hem şo bolýar. Onu geljegini planiýer bilen ýa-da görüp bilen, şoňa teşvik ýa kompensasiýa meselelerini teredýän bir demedir. Öňümçiligiň içine girmek demesi ýalňyşdyr. O ministrlikler. Ne şoň üçin ýa bular birleşdirip aýrylışdyp demet öňüň bilenem bulan demeti bolmaz. Hususy sektor işleşi üç köşükdür. Şoňa düşünmäňiz gerek. Döwlet sektory bolmaly. Döwlet guruluşy etmelidir. Şu edilýän guruluşlar döwletiň adyndan edilýän nemeler hemme jenayetdir. 1000% onu 100 sapar aýtdyk ne. Edilen nemelen bar. Ne şolong 10% yani hususy sektora ýöne o da soň bilen näl şeýwe däl ýöne kredit hökümine berilen bolsa Türkmenistan wagt aýa toýnoktarmaly. Yani şu talan demeler vardı. Şolu cemleğinden sonu ýöne bir banka berip sen iş dünyasına kredit vermäle demeň bar dip şonu demeden şo pul hem ýygyna gaýtyp gelýärmi giden öňümçilikler aýaga galýar. O pulum gidýän ýeri ýok şol investisiýa diýil ýa-da hiç neme. Yani şonu görýänim ýok, analiz edýänem ýok, soraglar berýänem ýok, galdyrýanem ýok. Onun siz döwleti ýurdy. Bundan näme hantamat? Ne döwletin işler görüşini görýänsiz gäne Türkiýede. Bir toparyňyz bir yerlerde işleýänsiň. Yani eýetine sorak görmüşler. Döwletin kim ýa özüň kim diýip. Devlet işinde işleyen var mı ne Türkiye'de? O. Devlet iş vermeli ya yeni bir zat değil. Yani şu düşünce bu komünizm gatervet zayalaptır. Hiç ansada Ben düşünüyorum bilen şonu çıkıp bilen oklarda soruların sonundan gelýär. Döwletiň içinde ne şu wagt Türkmenistanyň problemasy şu zatlary düşünüp biljek kadir nemesi ýok. Ne Türkmenistanyň betbaçylygy onu düşünme mümkinçiligim ýok. Yani oku nemeleri Harvard diýenem bolsalar yani ýokary okujaýlary olary ýa kadry ýetişdirip bilen oklar. Ýok, o bilgi ýok da. O internet ýapyp bolsa o bilgi bolmasa mümkin. Ondan postsovet demesinde de olary ýa demän ýetişdirýänlerler. Tebe o mugallimler ýöň sovet demesinde ýetişen adamlar bolar. Hiç yani o taýdan adat däl döwletlerden bilgi, bilim alym diýmek özü bir gülkünçdür. Netijesi ýokdur. Alyp bilersiňiz, biraz düşünjäňiz moltlar bolýar durmuşdan. Yani şeyle de bir zady var sapara daşar ýurtda şu orseýiň ýene nämäniň taşynda bir ýerde okap hukuk
fakülteden tamamlan olsa seni işe alan oklar. Türkiye'de hukuk Näçe lan? hava şeyle geçen bir gurun verdi benim bilem oktum. Kızıklanmadan sonra hukuk okan bir gurun verdi. Şoň üçin Harvard'da deňýärler. O gelip deňeşdirip bolan nokta. Yankı nemede iş üstünde barlap bolan nokta. Şeyle de bir zat bolup bilermi? Pikredin Orset'te okalan bir hukuk mudur? Ya da Türkmenistan'da okalan hukuk mudur? Ben şu taýda Türkiye'de hukukyň nämediğini bilýände, tanış bilişlerim, ýakyn dostlarym, nemeler bar-da, okanlar bar. Yani hukukyň nämediğini bilýär. Türkmenler gutarban bilen ok bu taýda. Şonuň üçin hem gutarp bilmejegini bilýär, hem Türkmenistanda hukuk okap barsan kabul edilen ok. Seni bir hukukçu ökmünde gören oklar şeyle özlerine böyle ýetýän bolmaly. Ya ory Kemin görýär, näşe nämede gurucu mejlisde ulanjak bolýar, bol hukukçy tapamdok. O ýok. O näme vardır? Postsowetlerde şol nämeni alan yetişen adamlar hemmeten yani progresse karşıdır. Hı. Hatta Orus imperiýakanda progresse karşı bular. İslendik progress karşıdır. O olsun, elbet olsun tapawut yok. Şoň üçin gidip bäzirine terze hukukçy ýa-da Türkmenistan näme üçin düşünüp bilen o iqtisadiýetine yenesine reforma geçirme düşünüp bilmedik adayında şoňa garşy çykýarlar olar. Sebäbi aýdaly şol ýazy ýazyp poçta bilen hata uradyp beren adama baryp poçta bilen uratmak gerek däl ine internetden ýazyp bolýar diýsen ol seni ýok eder. O poçta bilen ýazyp ber bilýär şonu interneti bilen o. İnternet progress diýmek. Ol hatta sana aýdýan biler. O näli ýaz ýani internetde ekrana men ýazan zadym başga biriniň ekranına nädip çyksyň ýani. Howadan. Sebäbi şu günkü internet Sputnik kanal näme bir zat diýip hasaplapýarlar olar. Bu ýalan da. Neme? Aýdy. Barýamyşlar o internet näçin işlänok diýip barýamyşlar da şikayet etmäne. Soňça altyn asyr internet neme diýende işleýän aýdýamyş. Sputnikde bir problem bar. Ine Dünýäniň hiç bir ýerinde şu ýa Starlink daşynda birem ýa harby nemeler daşynda ýok. İnternet elmydama kabelde şu wagtda çelle. Indi sen şu adamlara git yani internetin Sputnik diýeni pikir edýän adama gidip ýankı reformany düşündir. Iqtisadiýeti, bazar iqtisadiýeti, açyk bazary düşündir. Yani mümkinmi? Yok. Şoň üçin sen diýeni atdyň, sen ýa aklından azaçan olyan ya da boş durun olyan. Kim aýtdy şu maymuna gidip ýa Shakespeare okap dersen diýe. Näme efekti var diýe de. Maňa banan getirdi ýa maymun. Türkmenistan ýa-da gynansak da näme zat diýip pikir etmäň. Bu bir hakykat ýani ol men asmandan aýdyp ýa-da fantaziýa moňýalyk däl. Bu bir hakykatdyr ýene. Gülmekden öldüm haýdy şu Sputnik'te bir problemi var diýemiş. Türkmenistan'ın içinde akıllı adamlar vardır. Akıllı deyip hasaplayan adamımız vardır. Akıllı diyelim kim bolýar ýa-da moldyňdyr, doktordur, ýene bir zatdyr. Şoňalyk adamdan soraňa şu internet Sputnikler gowşap işleýär diýsen o diýer Sputnikden diýer internet. Şoňalyk düşünýär. İnternet varmy, Wi-Fi varmy diýip soraýan bar. Yani o da düşünüp bilen o. Aýdyn o ine näme aýdyp geçel Sputnikden internet almagyň gymmatlygynyň näme üçindigini aýdaly. Inde pikredin bir sanjak Sputnik o bilmedim ýa-da Sputnikler bilýäňiz kijek bolýar bir öýüň içine sygyp biljek. Görnüşde de köpräk. Onuň nemesi var, güneş gün panelleri vardır energiýa almak üçin. Indi pikredin yerem toğlak olam ýokarda indi pikredin şu kijek gün panellerinden alan energiýasyny sana internetin walna ýa-da tolkunna öwürüp berip biljek güýji ýok. Ýa-da bir sany bolanok ýa-da Starlink'in kıyaly her näçe kilometrden düzüp çykdy o halka ýalyk bir-birine gatýar. Internet yeterli däl. Yeterli däl. Tezligi hem pes ýa nemesi gymmat hem aýdyn ýa gymmat. Şo taýdan ulanmak üçin $250 pul bermeli. Starlink internetin ulanmak üçin.
Kemine bir sanık Sputnik'te problemi bar böyle şonu alalı birazcık bilgisi olan adam yani yerin tovalokluğunu bilen adam bulayan 7 yaşlık çağı bilyer de. Hmm. Yer tovalok olan için internet diýmegem dünya yani international network. Aa. Dünya halkara bir network olan için diýmek senem şol girmeli Amerika'da hem girmeli. Indi yerem tovalok olan için o signal diýeniň ýa-ni tolkun e, yerin başına ya da yerin çekim gücü, gravitasiya o tolkuna tesir eden o. O gönü yukarı gidiyor, aşağı geliyor ya da uğru var diyelim. Gönü gidip geliyor, gönü hareket ediyor. Aylanıp Hatta Amerika ağız bara tesir nokta. ediyor. Yerin o Sputnik bir sanak olsa o Aydalı Türkmenistan'a veren signalını şol urvatın özü Amerika verme mümkünçülüğü ya da Türkmenistan'ın birlik tarafından nemelere verme mümkünçülüğü yok. Hmm. Yani yer tovalok yine şu an bilemiz yok mu kadar fikir edenler. Her Hadi yer Mehmet düze çıkan olmama mümkün. Bilemiz yok. Mehmet Türkmenistan'da. Aydın. Yo neme de ol cahil müşteriini cahil neme arasında bir gatnaşykda gürrümdeşlik. Yok. Yani Ya, hemçin internet işlerini okuysa Sputnik diye. Yani Sputnik'ten internetin alınyandığı entek neme däldi. Giňişlerini ayıran bir zat da. O sapara sözümüzü kestim. yok. Sözüm yok. O onda men sonra Mehmet Ali. kaýyn o su ýagdaýyny çözmek o ansat bolar öýdemek diýe ýöne şol başlanıp taşlanan köl var diye altın asır kölü. Gerekmiş o Türkmenistan'a diye şu an bir derde yarar mı diye bundan sonra. Yok yaramaz. Otak su, şor su barmaz. Otak erter yalıp şor su bolmaýar. Yani Türkmenistan'ın emelerine. Onun bir karançılık sizin öňkü ulanıp görün karançılığın metodi yani bu daha şartlı değil ya. Olur yalıp metod bilen o taydan girdi jalma beýlede dursun ýeriňizi, howaňyzy, taglığınızı aýlarsın başga o taydan çöreňizi tapjak manaňyz ýok. Şuwat o gojulugy bilen meşgul bolýan demek. Paltek gelýär, bu daýak gelýär. Şonuň hiç biri sizin ýa-ni direjillerler, özüňiz neme diýenler onu görüp görürsüňiz. Ýyllarda ýaşaýaňyz o 1 ýyl 2 ýyl hem däl. Ýyrtan kuşuňyzda diýetdenlerler. Eden zähmetiňizden nemesine çykdyjak ýapýanlar. Şonu ekip sizin ağzınız aşa yetmese mümkünlerler. Olar ýalak metod bilen olar neme bolanok. Bizim döwrümizde de şeýle Sovet nemesiniň bir sistemasy bardy. Onu üstüne subvensiýa berýärdi. O da ýapyp üstü ýapyp hasabyny hesibini bilmesen onu näme bilip bolanok. O arada gurrun versen bolýar, onu geçen zady gurrun berip size düşündirjek bolup onu bunu yamaşkan ýola salyp bolanok da. Gerek geldi. Onun party gerek geldi. Ha, gerek bolsa talap ba bolsa bagady neme diýen bolsa ekeni eker. Onu hiç bir ýani sen onu ek de bunu demesem ortadan galpmalylar. O onu ek bunu ek diýen bolsaň on subvensiyasy nemesi bilen saňa rentabilinsi 50-60% rentabilinsi berýän ýagdaýa getirmeliler döwlet isleýän bolsa. Ýöne biz ata-baba göçebe bir millet, mallarçylyk bilen nemet görün milletin eline mali eti tüýdi ýok. Şo geň demedir. Näme biz bilýän zadym diýdim ýok. O bir şonu östürem ýok. Mallar millet Peynirin peýnirin näme diýdiňi bilen ok, näde etmeliligini bilen ok. Etmeliler öýden ok. Öýdem çok rapdyryň gün hiç kimde ýok. Bu baýlyga. Şoň aşagyna ýetişýän üzüm bardyr. Üzüm Türkmenistanyň üzümüň Saharinsiýada şekerligi o dünýede iň neme ýokary nemesindedir. Şonu şerap edende kemine grandyň suwuň turwasy bolýar-da. Şonu näçe uly edip bilseň şonu aktyranda da sen nemen boşkan bir gapdalyny şerap goýan eýlek gapdalyny da ýaňpýan grandyň suwuny şonu nemedende şonu göterýärdi. Türkmenistan'ın üzümün nemesinin şol ýalak nemesi var da. Bunu ulanyp bolýar bu giden girdece.
Ödem önüm şu at Türkmenistan'ı ekleyen önümden içinde en rentabilisi üzümdür. O şun rentabilini de men şu Gorbaçov'un nemesi oldu da. Sukoyda kon ya Ligaçov'un Sukoyda kon dip neme kestirip böyle nemelerini. Giden analiz et demettikler. Şuları berdik. O hayfi önüm o nähilek rentabilisi var. 1 hektardan ya nemeden. O şu neme bilen o beşalta ya o ulu neme avraya alıp görün adamlar var da. Böyle üzümçülüğü oňulen nemetmediler. O gaýtan Sukoyda kon diýdiler, näme diýdiler. Bizim gaty gowy nemelerimiz bardyr. Ondan entek bilmeýän ösümliklerimiz var. Bizim yerimize, yemämize gawat gelýän. Onun hem bejesi barada gurrun edip demetmek bu temada belki doğru değildir. O da atlar wagtynda çözülmeli. Onu yer daýganyň eýesi bolan soň daýgan özi o bilgini gözläbem tapar, özüm deňäp tapar, onu ben hökman plandat etmeli ya plandat ekmeli, plan nemän taklabaly diýilen nemede ortadan kalkmalılar. Döwletiň öňüne seredýän bir problemany çözmeli, näçe süýt gatyk meselesini çözmeli. Oň üçin sen sığırın köpeltmeli, tohumunu işlemeli. Ne şu zatlara yani teşvik verer, yola koyar, o gereğini mutum verer, o gereğini zayntir tohumunu olur ya alak şertem dörödür. Şeydik gider bu zatlar kıyın zat değil. Öyle bildiğini el yeterletmeliler. Şu at internetin yokluğu, gazlı ulu yani neme. Sapara o yokluğunam Sputnik'e bağlamak o hasam verir. O. Korkusundan ediyorlar. Şu neme üstünde oturmalı. Bunlar sen halkın yahilek yaşanı bunlar için önemliler. Şu tayda gaz çıkıp dur. O şoň käbir öyle gaýtadan işlelýär. Şoň üstünde şoň gelýän puly Türkmenistanyň şu wagtky 5-6%-ine ya 3-4%-ine ýetýär. Şo taýdan alan ogurluklaryň nemeleriniň hatabyny galan dat bilen işlerim ýok. Onu siz görüp diýorsunuz da hiç nemesi ýok. Onam gatı arzan bahada satýarlar. Ay o kımmat satanına da devletin içine girmeyen zaten o näçeden satanam önümüller, näçe abiyomum önümüller. Gelen oktan demäňe. Gelmeyen soň onun al nemesin gurulgy. Yok banky bolmayan bir ýurdun neresine gelmeli, nädip gelmeli? Banky o. Hatabam yok, kesibim yok, hiç adam yok. On toğrayanam yok. Näme 2 saat sonra başolaram okap soň jemläli wagtymyzdan bolup geçdi. Gurbanulyň Moskwa gitmegi Türkmenistan üçin gelecekde nähil meseleler döredipdiler. Şu wagt dünýä orsa garşy diýe. Orsa garşy bolup durka. Türkmenistana nähil neme gelipdiler diýe. Men bir neme aklyma gelýär ine uruş gutarýa soň o hasap kitap meselesi başlaýar. Ähli uruşlaryň soňunda şeýle bolýandyr. Bu uruşam Ukraina ýeňmeli edip planlaşdyryldy. Yani planlaşdırıldı yani Ukrayna berilýän kömek hem siyasi hem iqtisadi hem yara meselesi boýunça berilýän kömeklerden görülýär bu zat. Diýmek Ukrainanyň ýeňilmegini isläňoklar, ýeňilmegini isleseler başyndan eýýär bu işin içine girmez hiç kimem. Diýmek girilýän bolsa Ukraina ýeňjekse Ukrainanyň arkasynda duran ýurtlar gaty, düýpli we güýçli ýurtlar, döwletler. Yani orsun nemesi ýaly ol kartoş giyip ara açıp yaşayan milletlerin nemesi değil de indi uruş utarsa soň şu orsa kim kömek eden olsa nähil kömekler eden olsa hem siyasi taýdan hem beýlek taýdan ýa-da ine Türkmenistan adam uğradyýar diýär. Uruş üçin ýa-da tanklaryny uğradypdyr diýär. Näwelli ýöne barşmany ýalmışmyşlar. Şo zatlaryň
O üst açılıp gitse soň Türkmenistanam Ukraina tölemeli bolýa beren ziýanlaryna. Edip bilerlermi? Edip bilerler. Bir taraplygyny ýitirýär. Bu zatlaryň hemmesini ýitirýär. İşi gaýdýar ýani. Kemin ol özlerem gizli yani edýän olsalaram gizli etkes sever Türkmenin gizler etken diye hiç kime aitmasam bilmeye deyip fikir ediyor. Havari yok ol yankı merceğin aşağında karıncadır Türkmenistan'ın şu günkü istihbaratı yenesi Amerikan Avrupa'nın yanında olan edil yankı Lupan aşağında karıncaya alıp görüyorlar onun yani. Yani olar özleri görüp bilmenlik için bizi hiç kim gören yok bilen yok deyip fikir ediyorlar. O küçük bir ýaşy çağan bu kully oýnaşýarlar. Bu kully oýnaýarlar. Son yalı iş ediyorlar, onun görü oturdular. Yani Türkmenistan. Son ikinci tarafı erkek gün bu zat yani dünyanın tarihinde haysam bolsa bir dövlete şoň ýalyk bir karakama baslar. Ýuwulup bolmaýan günäh deme bolýar, şol orýarlyk deme. Ýuwma üçin eýem adymy üýtgetmek bolýar, iň soňky näme. Sowgatken bardy tarihde misallar. Şoň üçin adymy üýtgetgen döwletlerim bolýar. Sebäbi ýani reputation diýilýär. Reputationy gazanmak üçin belki ýani bozulan reputationy gazanmak üçin 50 ýyl işlemek ister misiniz? Şu günkü ine 2 sanatyk, 3 sanatyk adamyň ýalňyş üçin 50 ýylyňyzy harjarsyňız. Ukrainada bizim üçin gaty möhüm bir ýurt aýdyňyna. Gaty möhüm bir ýurt da. Ýewropa biz iki tarapdan çykyp bilýäs. Bir Türkiýanyň üstü bilen, bir hem Ukrainanyň üstü bilen çykyp bilýäs. İkisem gerek. Şoň üçin şonu bu zatlar edilýän zatlar ine hakykatdan neslimize yani dönüklük mi diýjek? Gaty uly ziýandyr. Olar erkekliň daşarky ýurt bilen işleşmek üçin ine Orusýetde şu günkü gatnaşyklaryň netijesinde daşarky ýurtlar bilen işleşmek üçin hökman suratda ýa adymy üýtgetmeli bolar Türkmenistanyň bir şekilde ýa-da ýene bir başka hili ýollar taparlar bilemem. Türkmenistanyň adyna şeýle-şeýle de üýtgetmeli. O bu matkaraçylykdan soň bu ady bilen dünýä çykarýarlagan däl. Näme bolýar da ine daşyndan bir özüňizi gözüňe getirin, özüňiz bir Türkmenistany bilýäňiz, eliňizde puluňuz bar, iş etjek bolýaňyz, aýdaly bir ýerlere puluňuzy ýatyrjak bolýaňyz, puluňuzy park etmek, park etjek bolýaňyz we Türkmenistan teklip edýär size. Adyna eşiden o atyňyz eýem gönü ýok diýäňizde, onuň içiniň kanunçylygy ýenesi bu reputasiýa diýen zat ne şol zatdyr. Siz näle gowy adwokatlar ýetişdirin, hukuk sistemasy ýa-ni hususy emläň goragyny döredin, işledin we şol Amerikadan gowy işlesin. Ýöne adyňyz öň garalanan bolsa, diňe şo adyňyza seredip bolan orada karar alýan adam bolsun, gurama bolsun, adyňyza seredip göne kızıl çizikdir. Bu gaterwet zat. Ve gaty ziýanly zat. 50 ýyl, 70 ýyl belki gerek bolar ýuwulmak üçin. Soňky soragy kaýyn soň jemläli. Ýyldaşymyz gaty gowy soragy sorapdyr. Ýa-ni düýpli bir soraglaryň nemesi. Türkmenistanda näme üçin diýe Türkiýedäki ýaly gowy traktorlar ulanylmaýar diýip sorapdyr. Indi diňe Türkiýede elbäýleki ýurtlar hem gözüňize getirip bilersiňiz. Indi Türkiýede näme üçin gowy traktor ulanýarlar? Toprak öz topragy. Ýa-ni şahsy topragy. Traktoram öz traktory. Traktoram öz traktory. Ýa-ni toprak seninki bolsa traktoram özüňki bolmaly da. Ýa şonuň üçindir. Ýa-ni şonuň üçin edilýän işleriň hemmesi hem ýokary hillidir. Arzan erbet traktor alandan kymmat has kän iş edýän traktor alanyň peýdaly, şonu hatapla bolýarlar. Türkmenistan'da näle sistem aýdy traktor gerek diýersiň bir hojalyk ýa-ni traktor isleýär döwletinki diýelim zaman. Soň bir adama şol döwlet kim şol jogapkär bolsa şol traktor meselesine o näme inženerler näme etken bilemem. Traktor alýan adam ýa-ni döwletden, hazinadan pul almaly traktor üçin. 10 san traktor üçin aýdaly 10 manat alýar. Traktor başına 1 manattan, soňra daşyna gidýär gözläp başlaýar. Nirde 10 teňe traktor barka diýip. Oň traktor olmagan hökman däl, şol zawod çykaranda şoň adyna traktor diýip ýazsa bolýar, ol oýunjak bolsa da bolýar, oň üçin tapagy ýok. Almaly. Näle geçýär ýa-ni? Nemede aýdyň zil bilen ýer sürüp bolmaz bu kendi ýörenler. Şoň üçin şonu hasaplap ol çykyşda we Türkmenistana giren wagtda
tam orijinal şoňa traktor bir peçat bassa boldy. Ol giden traktor mu ýa-da öküz mü belli däl ol. Soňany bozanam jogap bermeli. Şol traktor bozan adamam jogap berýär, töleýär oňar ýa. Ine sistema. Döwletiň eden hemme işi şoňalykdyr. Deme aydın ne gow temany demetdiň de ne huzuty eýetçiligi geçilenine o Türkmenistan'ım açýan, dünýä açýan tüwden emetine o tüwde kanunyny dünýäň kanun ýa açyk bazar kanunyna gawat getirýän o şonnalak bolanna ne dünýede iň gowy traktorlary öndürýän firmalar o представителleri onlar çatı. Hem merde bolar traktorlar ýöne tetir durar. Şolar ýalak bolýanda. Onun sen özüň üçin alýanda. O gowusyny pitikläp alarsın. Yani daýhana kredit berilýändir ýa-da ýene de ýartyn töläp berer ýalak döwlet. Dürli demeleri, subvensiýalary oýlap tapar. Sen alyp biler ýalak, bulant biler ýalak ýagdaýy neme derler. Onu yani bir getirip yani emetmelem derler. Ne suat Litva var gör. Köçötünden geçen olun 4-5 kilometre giden yok marka yok traktörler täze nemeler dur. Garantisi Terbiyem bilen var hem de adam var. Onu atlayaraklı yani satın alacak yani emetecek diyen neme de yok. Firmalar o bir gökülçünün alýar sotaýdan emesini açýa представитель tutun. O da Türkmenem bolup bilýär, başga da bolup bilýär. Onuň tapawdy ýok. O hem tehnikam hem de adam çözülýär. Galan da adam çoğun meňzeş. O beýleki önümçülükdedir şonnalar. Zatlar ýöne yani altyapysyny etmeli. Altyapy kanun. Onuň güwen. Anam kanunun işleyeceğine anam güvence vermeli. Yani iş adamı riskli yere barýan näler? Sapara şol ynamam duýnanjak da ýa halk berýär. Haýsy ýerde halk bilinçli bolsa, olar kanun bozulan ýerde ýa-da bir mülkiýete ziýan gelip biljek bir iş edilip başlan wagtda köçe çykyp aýaga alyp bilýär. Şol ýerler şol döwletlerde garantili hasaplanýar. Ýa-ni iş dünýäsinde. On adwokatyna ýenesine elbetde seredilýär. Ýöne iň soňky näme de ýa halkdyr. Bu halk nädir? Raýat diýende o raýat diýip ulap ýörjek dälmi ýa-da näle bir halk diýip şoňa da seredilýär. Onuň üçin ol işlemegine bizim hemmemize baglydyr ildeşler. Kanunyň işleyişi. Ýokary okuwjaýlara has baglydyr ine investisiýalar yani intellektual neme spesialist nemeti yeterli olmasa şu taýda firma nemelerini guranoklar önümçülüğün. Yani maşin çıkaracaklar misal için. Türkmenistan'da şu fabrikany näçe guran? Fizikany bilen ok, matematikany bilen ok, himiýany bilen ok okuwçy belli bir derejede bilmeli ha. Olar öwredip bolar ýöne şu ogurlyk edýär. Bular işleýän ýerinde ogurlyk edýär. İşleýän işinde ogurlyk edýär. O. Hemme tarapyndan seretseň ýa şonuň üçin de Toyota gelip näme üçin gurmaýar Türkmenistanyň fabrikini. Toyota aýdaly şol 700 kilo, 500 kilo aýdaly ýa ham demirden bir sana Toyota sen olsa Türkmenistana 3 tondan versen bir sana Toyota çıkmaz. Demir ogurlap satarlar özem ardan o kawyzyň bahasyna demir satýanan barmy? Agyr bolsun diýip. Onda cennet Hem almanymyzy gerekdir. Onuň üçin şu bilim biz şu cehaletden çağlar bağından başlamaly. Cehalet o da bilim ilim şu zatlar bilen nemedilýär. Başka nemeti ýok. O cehaletin sizi çıkaracak yeri o yani Türkmenistan'ın şu ýagdaýydyr. Yo soňuna geldi. Bular özleri bitirýär. Bizem şol düşünýän adamlar bilen bilelikde. Yine biz yani bunu bizim hiçbir emeğimiz yok. Biz şu milleti yani bawaraplyň töweregindäki adamlary biz ýetişdirmedik. Şeýle ýagdaýa gelipdir sapara.
problemany o çözmeliler, başga ýalak näme bar. Çözüp bolar ýöne sapara bular ine geleceği yok. Türkmenistan şu şekilde gitme mümkinçiligi yok da. Näme bolýa? Türkmenistan ýykylşa dogry geçecek. Şu ýykylşa dogry geçen wagty yerini doldurup biljek. Düşünjäni, ideologiýany, adamlary yetiştirmek bizim häzir maksadymyz o tezlik bilen. Bunun näme boljagyny bilýäs. Yani görünüp durda bilýäs diýmegin ýa banysy görünüp duran üçin bilýäs. Şonuň üçin taýýarlygy görmeli hemme kimem. Aklynyň ýetdigiçe, güýjüniň ýetdigiçe her türlü näme bolmaly. Ýa-ni super chatdanam o ýa-ni gollap uradan ýyldaşlarymyza sag bolsun aýdaly. Bugün biraz köpräk geldi ýalsa para. Aýdym bilenem şol tema barada ýa-ni umuman şu YouTube barada bir gurrun etmekçi bolýas. Aýdym bilen hepden içinde. Näme ders? 4-nji gün ýa-da 3-nji gün planlaşdyrýas. O demek kemini biz adamlara bizi kollan, abone olun, o pat nemedim like koyun zat dip nemedim yok. Bolun ýöne şo zatlar gerek zatlardır biz ýa-ni türkmen nemämize diýip. Şu dilekçilik etdim kan diýip düşünmesinler diýip aýdyp. Ters düşünmesinler diýilen nemede bolmagy mümkin. Ol ýöne kendi özümde ustaýym bilen zok, reklam edip nemetip görmä. Bu zatlar hemmece size gerektir. O birine gerektir öýüp düşünüp ýalňyş nemetmän. Şo laýykyňyzdan size onu etseňiz, näçe kän adam görüp kän adamyň düşünjesi ütgese, o sizin peýdaňyzdyr o zatlar. Ya, siz näçe köp like bassanız YouTube algoritmi demek gerekli türkmenler gyzyklanýar bu zatlar bilen diýip. Näme maksat näme diye kimine bular kanalyny başta diýetler pul gazanýarlar ýene soňalyk nämelerem barçy. Yok, pul gazanýan bolsa da ähli türkmen YouTube'da bolardy. Yok hatta pul gazanýan bolsa da kimine para bilen gürleşende de aýtdym men. Eger biz pul gazanma niýetimiz bolan bolsa biz bu alıp barýan işimiz bu olmazdı, başka bir iş olurdu ve dilimiz belki İngiliz dilinde olurdu, başka dilde, yani maksat pul kazanmak olsa inanın menin şu gün bilýän zatym türkmenden pul kazanyp bolan ok. Türkmene çıkış edip pul kazanyp bolan ok. Oňaly zat yok. Biz o zatı gatygow görüp bilýäs. Ýa-da bizim düşünjämiz ýeten ok pul kazanmany. YouTube'dan näde pul kazanaldysa ine 3-5 adamın bir araya gelipdir. Pul kazanıp bilýäs, ýöne maksat o däl. Şoň üçin berde edilýän iş ýene döwlet gurmak we bu döwlet gurmak üçin, şekillendirmek üçin diňe bize bagly, hemmemize bagly. İçimizde ýa-ni dürli adamlar bardyr. Hatta döwletler çykyp biler bu işe. Ýene şolar bilen bilelikde guruljakdyr bu döwlet. Kaçacak ýerim ýok. Şoň hemmemiz bir ýerde we şolaň sonunda ortada bir sintezi çykjakdyr. Şoň üçin edilýär. Şu iň bärkisi dönükleriň çağasyny dogry ýola getirip boljagyny. 93% abonasyz görýärler, diýme. Näme ona maýda 7%, 8% abone bolýanlar. Görýänler içindedir. Bu zatlar görünüp durandyr, türkmen beýle deme bolmaň böyle. Köpüsiniň hasabam ýok, ýa-ni Google hasabam bolmaly da YouTube'a girip ýyzgaldyrjak bolsam. Abone bolmak üçin Google hasabım olmalı. Köpüsünde yok mu kan diýense link paylaşýarlar, linkin üstüne basýa, şo taýda görülýär geçýän olmaly da. Ýöne o nämäni aýdyp geçmek gerekli. Şu wagt Türkmenistanyň dünýäde bir iň interneti ýok ýurtlaryň arasynda da. Ýa interneti iň ýok 2 ýurt bar bolsa Koreýa bilen Demirgazyk. Türkmenistan bolsa ýene şu ikisi de Türkmenistan azrak ganymat. Näme görä? Ýöne şoňa garamazdan gaty näme köp. Ýa-ni YouTube'dan aýrylan ýa-da gizlenilen videolar nämeler bar da. Öçen videolar bolýasa 2000'a golaýlap gelýän olmaly videolar, ýalňyşmasam içinde aýrylanlar hem bar da. Şolar bilen bilelikde 18 milyon görülme var bu. Yani 3 yıllık bir kanal için 3 yıl hem değil aslında, tek 3 yıl olan o.
2,5 ýyllyk bir kanal üçin gaty ullakan we birem Türkmenistanyň potensialynda 18 milyon görülme diýmek gaty ullakan bir zat. Yine Türkmenistan son adam sany boyunca men fikrimçe şu şertlere göre has iň köp görülen yer mi diye. Hawa. Yani olar o yerde şunu alıp gönü oturup belki görüp bilýänler mesela tizlik ruhsat verenek o zatlara Ýurdun içi o ruhsat berenek ýurdun içinde ýa-ni offline görünüşinde dargadylýar-da videolar Ha, köpsi. Ýa-ni Sonunda da şu şertlerde de yurdun aslında yine köp näme diýer, yani daşyndakylar düşünýär diýär söyleyeyim. Yani men fikrimçe bu zatlar täze Türkmenistan isteýänler yurdun içindekiler has köpräk isteýär diýip pikir edýän. Hawa ýurdun Yani- içinde talap köp. Daşyndaky Türkmende indi men özüm Türkmen olan soň bilýän Türkmeniň psihologiýasy o garynda ýa bir gölegeýe geçip ýatmakdyr. Oňa kanadasy ýok, düzelsin, etsin, şoň Hem üçin. bilýän ekeniň aýdyn, sen Türkmeni tanapdyň. Şoň üçin daşyndakylar birazjyk garynda bolan soň bu zatlar ay gerek däl diýip nämetlerler. O ýa-ni Türkmenistanda da badyr ne tejenli garyndaşlarymyz da o. Tüňçesini çaýdan Keçäne. nemeder, o kölöweden kölöwe keçesini düşürür, aýlanar ýörer. Sapa gözüňme gelýär-de. Diýmek. Ağaç ekmäne denemedýän bolmadylar. O kapısında yeke çöp yoktur. Ne yani tejenin kada o otuna aylanyp görün. Bilmeyen olsam yalan olsa yalan diýip Yo jaýyň daşyndan aýlanmak bir kyn-da. Ağaç ekseň iň azyndan ağaçyň daşyndan aýlanmak ansat bolýar. ödem dünýäň gurrugyna diýendirler. Kosmosa da uçup gelýändirler. Çaýyň nemesine, üýjüne ýa keypine diýenler. Tawet döwürleri şeyle bu wagt onlara meter miken diýär. Tejen çaýam büýtgendir. Onda jemläli şu taýda. Bolýar. Düşündirer ýaly zat gatken 30 ýylda hiç zat düşündirilmändir-de. Neresinden tutsaňam düşündirip bolýar. Tema kan Türkmen üçin. Bolýar, onda sag bolun. Ýyleşler Sapara Aýdyn. Ya sağ olun. Dağlıkta görüşelim. Bolýar, sag bolun ýyleşler. Sapara kendine sag ol. Ya size de yiğitler sağ olun.